26-njy jelese sorag-jogap porsyş-pasoh bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, sorag-jogap bölümine gelip ýetdik. Rabbim Allah tebarek we taala hemmejigimizden 24 saat boýunça haýsy bir işi ki Allah taala razy bolsun diýip etýäs, namaz iki okýas, halal logma iki yzynda gezýäs. Oşa suratynda günäler iki Allahdan gorkup, Hudaý taala görüp dur diýip el çekýäs, doga edeliň Allah tebarek taala şoň hemmesini kabul etsin we şular bilen sag-aman inşallah o dünýä aşaýlyň. Çünki Kuranda gelýär, Men jaa bil hasane, her kim bir gowulyk bilen gelse, Allah Taala felehu aşru emsaliha, on gowulyk bar şoň azyndan az diýipdir bize. Bir gowulyk bilen gelse diýipdir Hudaý Taala, bir gowulygy etse diýen zady ýok. Gowulygy etmeklik gerek we gowulygy minnetsiz, ezýetsiz, yhlas bilen Hudaý Tebarek Taala huzuryna barmaklyk gerek inşallah Taala. Bizi hem kabul etsin Hudaý Taala. Geçenki jelesede bir näçe soragyň jogabyny men bilmedim. Ol bilmeýän zadyň musulman doganlygym bilmeýän diýip aýtmaly. Resul aleýhissalamyň, Pygamber aleýhissalamyň öz mubarek hadysynda bar ki, La edri nisful ilm diýipdir Pygamber aleýhissalam. Ýagny bilemak diýmeklik ylmyň ýarysy diýipdir. Şo adam bir zady bilemak diýip aýtsa, hop öz bilmeýänligini bilýär, bilmekligiň ugruna düşýär. Şuňa ulakan bir sermaýa adama. Ikilenjende hop wagty senden gelip biri biraz soraýar, Hop, bilmeseň bilemak diýmekligi öwrenmeli. Garaz, bir zat diýjek bolup durmaly däl. Şoň bu tada bir şerigatyň gürrüňi, bir mekanikiň gürrüňi däl, bir ýetaraşkaryň gürrüňi däl, ýa juşkaryň gürrüňi däl. Sen ilkinji porsyş-pasoh diýip, sen haýsy bir ýerde bir palan zat näjüre bolýar-aý diýip, şerigat ugrunda bir zat bizden soralanda, şony bilmez ýerden kepleseň, şo eýni Hudaý şeý diýip aýtýar diýdigiň bolýar şo. Pygamber şeý diýip aýtýar diýdigiň bolýar, onuň tarapyň kim bolýar? Tarapyň Hudaý tebarek we taala bilen Pygamberimiz bolýar. Otam bi gaty bir adamyň imanyny, akydasyny hatara oklaýan zat. Şu bilmeseň bilemak diýmekligi öwrenmeli. Allah tebarek we taalaň özi Kuranda we la takfu ma leysa leke bihi ilm innes sem'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mes'ula. We la takfu ma leysa leke bihi ilm diýýär Allah taala. Oti bir zadyň hakynda bileňak, bilmeýäň, tahassusyň muň üstüne dä, ylmyň muň üstüne dä, muň üstünde zähmet çekmäpdirsiň ýa gulak molla bolup gawda düşünmäpdirsiň, wala takfu ma leýse leke bihi ilm. Bir zadyň hakynda elmiň ýok, durma şo taýda. O näme diýýär? Inne sem'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mes'ula. Ertir şu gulakdan, ertir şu gözden, ertir şu ýürekden şuň hemmesinden sorajak musulman doganlarym. Otam şu taýdan şuda bir ulakan özüne bir gaýrat Hassa ahun mollalara şu zat beter gerekli ki, bir zady wagty bizden soralýa, bilmeseň, hop bilemak diýmeliler. Mollany, a, ýaňky Mollana Molla Kaýry rahmetullahi aleýhiň hakynda ulamalardan, agyzma-agyz ussatlardan biz eşitdik bir wagtda Molla Kaýry rahmetullahi Mekgä gidipdir diýýär-de. Molla Kaýry rahmetullahyň özi mahsus hajyň hakynda, merasim hajyň hakynda, menasik hajyň hakynda mahsus bir kitap ýazygyl özi. Mahsus bir kitap ýazygyl özi. Ondan Mekgä baranda Moleky rahmetullahi hoda hemmesine ak köýnek, bu taý selle ýok, börük ýok, hemme kişi adamy tanymaklyk gyjak bolýar. Osam şonda ýaňky Molana Moleky rahmetullahi aleý şo taýda birinden bir zat Moleky rahmetullahi bir zat edipdir hawa. Bir zat edipdir, o-da ýalňyşypdyr eden işi. Onsoň gapdalyndan biri diýipdir, falan diýipdir, seň şu etýän işiň ýalňyş diýipdir. O näçe ýalňyş diýipdir, onda Molla Kary öz kitabynda falan kitapda şeý diýip aýtdy diýen haňa. Hanyki Molla Karamyza şoň özi diýýärdi, öz ýazan kitabyndan adam zat hemme zat ýadynda galmaýar ýaly. Käwagtlar bolýar adamlar şu öňünden biri gelýär-de, özi-de gezip beren adam ýa-ha. Şoň ady ýadyňa düşenok. Käwagtda şeýle bolýar musulman dogan. Onsoň şu taýda inşallah taala biz bilmeýän zadymyzy bilemak diýmekdir. Geçen jedehede bir sorag boldy. Geçen jese bir sorag boldy. Bir oglanjyk gelýä hamana meň zenanamdan süýt emýä. Aýa şol oglanjyk meň oglangyşamyň hemmesine mährem bolýamy? Bir sorag. Ikilenji soragda şu o-da şu soragyň içinde. Aýa şol oglanjygyň doganlary-da bar başga. Aýa ola-da meň oglangyşama mährem bolýamy? Iki däne sorag. Dykgat ediň o-da haýsy bir oglanjyk gelip meň zenanamdan ýa seň zenanaňdan ýa haýsy bir zenandan süýt emse, şol oglanjyk şo şo zenandan, şo erkekden, şo är-heleýden bar, näme oglan-uşak önen bolsa, hemmesine näme bolýar şolaň? Mährem bolýar. Emma diňe şol oglanjygyň özi mährem bolýar. Oň galan oglan-uşaklary. Ol hanabada ol oglan ýaňky är-heleýiň oglanşygyna mährem bolmaýar. Düşündirip bildim inşallah taala. Haýsy bir oglanjyk meň zenanamdan ogul süýt emse, meň oglanşygyň hemmesi şol oglanjyga mährem bolýar. Süýtdeş aýal dogan bolýarlar, süýtdeş erkek dogan bolýarlar. Emma ol oglanjygy iki emip duran başga dört-bäş sany dogan bar, ola meň oglanşygyma mährem bolmaýar musulman dogan. Bu bir soragy ki men jedele geçen edilişini bilmedim. Soňam ýene bir gürrüň bar. Bu-da bir geň zat soraldy-da bir. Ýa ölersiň, ýa görersiň diýenleri bi. It bolmaly, tawugyň üstüne çykýar diýýär. Hom tawukda ýumurtga guzýar diýýär. Aý, şol tawugyň ýumurtgasynda irat barmy ýa irat ýok diýýär. Külen ol sen bir-birine bir jur gelipdi bar, ahym bir nutfa zat teşkil bolmaýar şekilli. Hawa, şo suratynda oň bir hiç bir irady ýok ki, bir tawuk hamana güjük bilen oýnaşyp daýdyp üstüne münüp ýene bir zat boldy, şunýaky ýagdaýlar gelende oň ýumurtgasyna haram diýen höküm ýok, hiç bir irady ýok diýildi. Üçünji soragda şi Hawaleý Hodrodan soraýarlar, şi maşyn bar-a, maşyn äkitýärler. Owala şuny dykgat ediň öde, şi maşyn puly guýup bar ýatylýar-a şu wagt, bir ýyllyn, alty aýlyn, bir zatlyn. Owala şol bir ýyllynyňky dogry däl diýip ulamalar höküm berdiler. Ondan bäri üç aýlyn ýa ýene bir näçe aýlyn äkitdiler. Muňa ulamalar Iran Hodroňka taze ki men habarym bar, Iran Hodrodan şem fetwa berdiler. Emma şu gün men Dagly bilen habarlaşamda, Şe saýpaňky dogry däl diýdiler. Onça taýdan bar ahym şi pul guýupda, pul ýatyrypda maşyn almaly bolsa, diňe biriniňkä dogry diýip diýip galanlaryna bar ahym hemmesini bir aýaga sürmeli däl. Her gaýsyny jüdägäne aýratyn sorap görüň, kime bada alýan zadymyz Rabbymyz Allah tebarek tealaň şerigatyna ters bolamyz musulman doganlar. Şo suratynda hawalaýy hodroň öz üstüne Sen saňa hop pul goýup durdyň, aňdan hawalasy gelipdir. Saňa maşyn heman üç aýdan berjek diýip dagy gaty edip goýupdyr. Aýa şuň üstüne şu hawalany men satjak da heman satmakda ejaza barmy? Şuň üstüne heniz ulamala Hanefi mezhebiniň fukahalary Darüliftadaki oturarlar heniz şuňy satmaklygyna ejaza berenaklar musulman doganlar. Hawa ýene bir aýtjak gürrüňim bar. Bäzen bolýa Men bir metlep bolýa men şu story goýaýyn diýýän. Ohm instagram postlaryň içinde tapamak. Geçenki jile zamany Farzandhandegi ýaňky bagyşla Farzandhandegi diýen. Oglanyň atada näme haky bar? Umuman aýdylýan zat näme? Ataň oglanda haky bar, oňa hiç bir şek ýok. Ýöne sorag şuň aý oglanyň atada haky barmy? Hawa haky bar. Näme haky bar? Şo posty men manasyny story goýaýyn diýdim, emma tapyp başarmadym. Her kime gerek bolsa inşallah ýaňky telegramdan gelse o taýda rahatjak serç edip bolýar tapyp bolýar inşallah taala ibereýin inşallah taala. Hop indi Allah taala towfyk berse baraýly sorag jogaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Salam Allah şükür aklymda da gijäň haýyrly bolsun. Salam. Jam Pälwan soraň bolsa. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Salam atıyorsun. Hadi men başlaýyn, kim başlasyn? Kim başlar? Kim başlar? Üç tane soragym bar, da konu bir jogap berersin. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Pälwan saklapdym, sen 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 özüňden soň. Am garawadym, aýt göräýli. Bire şe bir nänem bilen bir zady gürrüňim bar, şe sät diýeniň üstünde şe türkmende aýdýar, orakorla. Bu-da Musulman doganymyň awalky soragy sähetiň üstüne. Hamana şe men merasimim bar Ägtmoretden meselem, men aýtýan falan gün etjek edeýil diýen. Nänem ýok diýýär, o gün sähet bolmaýar diýip aýtýarlar falan. Men aýtýan Hudaýyň her güni diýen näme diýen, her güni birdir-da diýen. Şoňa ýok diýýär, bir şony aýtsaň hem özi düşünjek hem men. Bolýa-da gürrüň sähetiň üstüne. Türkmenle toý tutmaly bolanda ýa bir ýere gitmeli bolanda palan gün sähet ýa palan gün sähet däl diýmesi bar. Yslamy agyda taýdan, Kurany agyda taýdan, ähli sünnet boýunça şuňa näme fetwa berilýär? Dykgat ediň musulman doganlarym, şoň fetwasy kofr. Ýagny gaty bir ulakan günäkärçilik adamyň imanyny hatara oklaýandyr. O näme diýip? Çünki Rabbymyz Allah tebarek we taala Kuranda Sure-i Şurany bardan okyň. 31-nji aýatynda Allah Taala näme diýýär? Ve ma asabakum min musibe fe bima kasebet eydikum ve ya'fu an kesir diýip toklaýar. Siziň başyňyza her muşkilat ýetişýär. Rabbim Allah Taala kelamyň terjümesi. Wa ma asabakum min musibe. Haýsy bir kynçylyk, narahat size düşýär, motordan ýykylýar, maşyndan ýykylýar, haýsy bir ýagdaý başyňyza gelýär, Allah Taala näme diýýär? Febima kesebet eydikum. Öz bolup berşiňize diýip. We ya'fu an kesir. Köpüni afw etýär diýip. Biz biziň başymyza gelýän gyýçylyklar aýdan ne, ýyldyzdan ne, aýagyndan ne, gelniň aýagyndan ne, şaňsy de, ýyldyz palan ýerde ýene bir zat. Şu agydalaň, şu duýgulaň hemmejekleri duruşy bilen dogruja Kurana ters musulman. Başymyza haýsy bir kynçylyk gelýär, ýa bela şo, men bolup berşimden, ýa imtihan, Hudaý seni imtihan etýär. We lenebluwennekum, Allah Taala hetmin hetmin imtihan etjek diýipdir musulmanlar. Pesende biziň başymyza gelýän Kuranyň duýgusyna görä, şu iki zatdan başga zat bolup başarmaýar. Ýa bela şo, ýa imtihan, synag şo. Synag bolsa sabyr etmeli. Bela bolsa toba etmeli. Synag bilen belalygyny näme biljek? Eger synag bolsa saňa sabyr bererler, ýürek giňişlik bererler, istigamat, gaýym durmaklyk bererler. Bela bolsa seň ugruňy çaşyrar, heýwaý diýdirer, başyňy gaýdadyr musulman dogan. Ozam haýsy bir musulmanda şeýle bir duýgy bolsa, şol adam gaty toba etmeklik gerek ýagny. Gaty toba etmeklik gerek. Hemşire ki hadis Sahih Buharide gelýär. Resul aleyhisselamyň özi jamaat bolup bir ýere barýarlar. Ozam şonda bir gije bir ýerde galdylar diýär. Şo gijede ýagyn ýagdy diýär. Daň atanda Pygamber aleyhisselam galyban ertir namazdan soň aýtýar, her kim öten agşam ýagyn ýagypdyr dany. Her kim şeý diýip aýtsa, palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda şol adam Hudaý Tagala aýtýar, şol adam şu ýyldyzlara imany bar, meni Allaga imany ýok diýip aýtdyr diýýär. Emma haýsy bir adam Allanyň fazly rahmaty boldy ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda şol bende meni Allaga imany bar, ýyldyzlara imany ýok diýip aýtdy diýýär. Ozam şo taýdan bi türkmen il arasyndaky sähet ýene bir zat, bula ulakam bir günäkärçilik. Türkmenle bir zat bolanda şo gün häk etýär-de, ýagny göwnüne getirýär musulman dogan. Sen öz bolup berşiň göwnüňe getir. Sen öz iýýäniň gözde, içýäniň gözde, geýýäniň gözde, münýäniň gözde, şerigata görämi, gulak asýan zadyň gözde, mamlaň gözde, eneň-ataň göwnüne degýänini gözde, aýalyň göwnüne degenini gözde, adamyň göwnüne degenini gözde, ataň göwnüne degenini gözde, haram-halal gaçdyrýanyň gözde. Şu ämallarymyza biz mütewejje bolmaly. Sahaby-i kiram razyýallahu anhum Resul aleýhissalam sahabalary ýörüp barýarka aýagy sürüşende, aýagy taýsa, näme etdim men diýip pikir edermişdik. Näme etdim atymyň aýagy sürüşdi, näme etdim meň aýagym sürüşdi, şony näme diýip, şu Hudaý Tagala aýdyp dur-da, 31-nji aýat, Sureýe Şurany barda oky, Ve ma asabekum min musibe febima kesebet eydikum Ol bir zat dedi, siziň başyňyza kynçylyklardan gelýär. Febima kesebet eydikum bolup bersin diýip Hudaý Taala. We ya'fu an kesir diýipdir. Köpüni maaf etýär diýip Hudaý Taala. Biziň bolup berşimize görä Hudaý Taala şu dünýede bir zat bermeli bolsa bize hiç zat bermeli däl. Welew yu'ahidul welew yu'ahidullahu nase bima kesebu ma tereke ala zahriha min dabbe diýip Hudaý Taala. Eger adamlaryň bolup berşine görä Hudaý tutjak bolsa, ýeriň ýüzünde bir jombede-de goýmar diýipdir. Ýeriň ýüzünde bir jandar goýmar diýipdir musulman dogan. Adam şu taýdan bu bir ullakan günäkärçilik, mundan toba etmeklik gerek. Haýsy bir adam şeýle bir duýgy bilen ýaşap, şu dünýeden gitse, bu günah kebire, ol adamyň imanly gitmekde gaty kyn. Jan Garagözüm, başga soragyň bolsa? Sag bol Ahun Beter gowy açyklap berdiň. Bir iki iki däne soragymyza jogap berersiň, men üstünde saklapdym, özümden soraýyn häzir sen getireňde ýokaryk diýip-de. Sakla, aýdamyz Ikilenji soragym şeýmişi zehiniňde, ýüregiňde bir teleke niýet bar bolsa, günäh bolsa, şony enjam bermeseň, şoňa günä ýazylýarmy, ýazylmaýarmy? Hatda eger namaza-da gelse şo pikir kelläňe. Wede weswese bolmaklykdan sorapdy. Sora, sora şoň men weswese bolamda, aýa şoň üstüne maňa günä ýazylýar. Bu hakynda bir 5 tane da at goýupdyrlar. Men galiba hawa tefsiri Sawyda okydykda, şony ýüregiňe gelýän zatlary küllen 5 form edipdirler. Ýöne sadaja jogap saňa şi Sure-i Bakaraň ahyrynda We in tubdu ma fi anfusikum aw tuhfuhu yuhasibkum bihillah aýaty inýär. Aýatyň terjimesi ki, siz haýsy bir zady aşgär etseňiz ýa basyrsaňyz, Allah tebarek we teala şony hesap etjek diýende, sahabalar gaty gaýgy edip, şu suratynda ýa Resulallah näce bolarka, nä pol bolarka, ýüregi ýok ýok zatlar gelýär. Munda Hudaý hesaba çekjek diýende, Pygamberimiz şolara illa wus'aha. Allah Teala ynsanyň tagatyndan ezafa höküm etmeýär diýýär. O zaman haýsy bir wesweseler ki biziň ýüregimize gelýär, dilimize gelmese, şonda hiç bir günäkärçilik ýok. Sen bolsa malahyň ýüregiňden malahyň şaýat nauzubilla fähşa ýadyňa düşsün, şoňa meňzeş malahyň. Başga bir teleke zat häketden Hudaý Tagalaň öz hakynda, jennetiň hakynda haýsy bir telekeçilik ki ýüregiňe gelip-de, şony diliňe almasaň musulman dogan, şonda hiç bir günäkärçilik ýok ýa. Namazda fasyt bolmaýar dämi oňa? Ýok, namazda o zatlar Namazyň başynda. Hiç bir irady ýok. Namaz okyp durkaň. Şol weswese bolanda Hudaýa sygynsaň, Allah Tagala ýalbarsaň, tä sogaba-da galýarsyň. Hiç bir irady ýok. Ine, huna üçünji zadym salym kim şu wagtlam käçallardan men wideo zatlaryňy gözleýän. Şu bär bir sri zatlaryň üstünde munazara etýäňiz başga ahulla kolla bilen o. Bir sri meselem juz'i zatlaryň üstünde ihtilaflaryňyz bar dogry dämi? Indi biz de şu taýda bir ýöne sizden öwrenýän zadymyz bilen piş gitýäkda. Siz indi ýene sen siz kitap okypdyrsyňyz, biz ke okaýan zadymyz Kuran. Oňam indi aýtjak bolýanym biz sizi-de iştiba diýip bilmeýäk, olara-da iştiba diýip bilmeýäk. Çünki biziň ilmimiz derhet diýdä kim bar, kim teşhis berýär haýsy biriňiziňki dogry. Indi o kesi kim dogry diýýär, hop O-da bir özüne bir ulakon ahun, biz ham oňa-da galarat diýip bilmeýäris, şony biz keside. Ýa siz-de bir ulakon ahun, siz-de delil getirýäňiz, siz-de şeýle diýýäňiz, biziňki dogry diýýäňiz. Indi biz şu iki arada siz bir sry zatlar, meselem, günäh diýýäňiz, bet'et diýýäňiz, ol aýtýar, ýok, dogry diýýär, Hudaýyň falany aýdan sözi diýýär. Indi biz şu taýda haýsy ýol bilen gitmeli, biz kim, ne biz soňra o dünýede sorak bolaýly, Hudaý nekerde, ýa ne ýalňyşaýly, ne başga birine soňra Meselem, emri bimaruf etjek bolsak dogry hatda zat eýle, dogry zady aýdyp bereýli, tarapy düşündireýli. Näjre teşhis bermeli şu wagtlar biz şu zatda, jemaatda, şu adamlaryň arasynda. Ýok, haýyş edýän. Seň soragyňda iki zat geçdi. Owala, sen ýaňy agzyňdan bir söz gaçdy ki, juz'i zatlardan üçin siz munazara etýärsiňiz. Men ýok. Bu gürrüň bijire däl. Ýok, indi Ýa sen derhal gulak asar. Sen derhal sen sen başda da gulak asar, da, men şonuň üçin aýtýan. Seň niýetiň bu däl. Juz'i zatlarda üçin oturyşylanak. Şu şu türkmen il arasynda biziň başga ahulla bilen tapawutly tapda oklaşyp da o dogry däl, bu dogry däl diýip bilen hemmesi bu ihtilafy gürrüň däl bular. Ihtilafy gürrüň diýenler näme bolýar? Hanefi mezhepde bir zadyň hakynda iki däne gowul bolýar. Muny etseň-de dogry, muny etseň-de dogry. Şuňa ihtilafy diýdi. Hamana namaz okaýaňda iki bolup okaýaňda desseňje durmalymy? Ýa sag tarapynda ýatýan ýa-da biraz yzrak durmaly. Ikisinde-de gowul bar. Bir edafa gürrüň ýok. Şuny bilýän. Şon ýaly zada ihtilafy diýilýär. Şu wagt türkmen ilatyna biziň şu wagt oklaşyp beren zadymyz başda ölüleri çagyrmaklyk, etekden-de gaýdyber näme bolsa, bulaň hiç haýsy juz'i gürrüň däl, bular hak bilen batylyň gürrüňi. Dogry bilen egriň gürrüňi. Halal bilen haramyň gürrüňi. Sünnet bilen bidgatyň gürrüňi. Iman bilen şirkiň gürrüňi. Onuň bilen awunjak-döwünjek gürrüň däl. Şu wagt çenli mana munazara boldy. Hormatly Ahmet ahun tagsyr Tana bilen munazara boldy. Hop şu sogapçylyk eke. Biz-de şu sogapçylyga kabul. Şonda bir gynansak-da bir şerigat boýunça ýok zady orta getiripdirler. Sogapçylygyň bonýadynda oň içinde nagadar zatlar bar. Şol ulakan gürrüň bolanlygy derekli ýa Muhammet jan ahun bälike bilen bir Alla sygynmaklyk bilen öwlüýalara sygynyp bolýamy ýa bolmaýamy? Ýa o taýda ýaňky ol Hanar ahun Nowruzy tagsyr bilen munazara edemizde ertir kyýamat güni şefaat barmy ýa ýokmy hakynda. Siz onda owal başdan şu gürrüňki bu gürrüňde awunjak-döwünjek gürrüňde. Ikilenjiden-de sen muň hakynda maňa ejaza ber, men story goýaýyn. Şo muň jogabyny men owal berdim. Hakat tapmaklygyň ýoly näme? Näpurun biz haka ýeteýli? Sen garaşydan garaçy bolup, sen näpurun haka ýetjek? Näpurun biljek Amallahun aýaş aýtýan kebinde hakmy ýa nahakmy? Amallahun dogry aýdyp durmy ýa ýalan aldap durmy? Şuny biljek bolsaň beter aňsatjak ýol bar. Inşallah sen ijaza ber men story goýaýyn başym musulman doganyň wagtyny alma. Inşallah. Ýo şu juz'i diýýänim menzurum şu hemin behsaý kim indi siziň öz araňyzda ba meselem ahun behleke bilen meselem munazaraňyzy göremde o bir sri delail getirýärdi özüne ähä dogry diýýärdi siz-de oňa bir sri kitapdan bir sri delail getirýärdiňiz dogry diýýärdi. Oňa biziň ilmimiz derhet diýdä kim bar ahim teşhis bereýli bagar müň delili gat istatme sobaty bamy ýa siziň deliliňiz gat'ymy Sen inşallah şony teşhisini goýjak aýtýan. storyny, goýjak storymy inşallah gulak assaň, şu düzgüne gelseň sen inşallah dogry ýola gaşyn hidaýat bolarsyň, bolýa. Sag bol ýaşyň uzak bolsun. Bolýa, bolýa. Allah ýar. Bu pälwanda pitadan dogry dogry urýa. Pälwan sesim barýamy? Alo, salam aleýkum. Waleýkim salam oglan gowmyň? Ahun hadi gijäň haýyrly. Salamat bol. Jan garagöz soraň bolsa. Ahun näde diýen men inşallah öw ýanymyzdan araza da golaýlap gelýär diýende. Hawa. Türkmenleriň de bir arasynda bir resmimiz bar, merasimlerimiz ala meselem agzaçardan çirim, zatdan çirim diýende. Şe indi şu wagta çenli biz agzymyz zadymyzy azandan öňçäk, namazdan öňçäk äwel agzymyzy açýas. Ala be oly at bermek dogry däl ki, ýöne şu wagt hatda bol ahullar eke, meselem Şony muritler ibatdy, bädez namaz agzlaryny açaldy-da, ýani agzyny açyp namaz okyp, soňram amala taam zatlaryny iýjek bolsalar, soňram iýip bereli-de ba, ýok, äwwel taamy iýip bolup, ondan soňram namazyny okyp bereli-de ba-da. Özümiz şu wagt şolaň biri şu wagt. Äwwel taamy iýip zat edip, näme dogrusy biziň özümize görä ahunymyz bar, zadymyz bar. Ondan şu ahunymyza-da diýemiz ýani, şu gelşikirräjik dämi, şu meselem bädez namaz garnymyzy doýursak zat Sesiň gat bol birnäçe. Kop men soragyňy düşündim. Soragyňa özüm jogap beräýin. Dykgat ediň musulman doganlarym, öwde Arazaý bar. Arazaý bolmaklyk bilen haýa şu tada agzaçar getirýärler. Agzaçar getirilende şu öňçä şu agzaçary iýip, agyz açyp dabara hem namaz okysaň gowmy ýa ýok? Öňçäk namaz okyp soňrak agzyňy açsaň gowmy? Sünnet mustahap şi bir adam azan çekilende azyndan az bir ýeňiljek zat bilen bari agyz açsyn. Düşündirip bilýärmi? Hamana sen höketde agyz açar diýlipdir ýa agyz açar wagt bolupdyr, onsoň aňyrdan gelen taam ýok. Ýagny hiç zat gelmäpdir. Azyndan az bir däne hurma bilen ýa suw bilen agzyňy açyp-da namaz okymaklyk mustahap ýagny etseň sogaby bar, etmeseň günäkärçiligi ýok. Bula bir gürrüň. Ikilenji gürrüň şi, Ke, şu aňyrdan taň getiripdir-le. Indi bar ahym hulasa, bu wagtda hatyn tomsuň uzak günleri dandy. Ysgynyň-da alýar, hakka aýt arada. Onsoň bar ahym, tomsuň güni, ýagny şu ýazyň günlerine girýär, hakka aýt indi wagtyň uzaklaşan wagty bolýar. Onsoň şonda owlewiýet näme bilen? Dykgat ediň, Resul aleýhissalamyň öz mübarek hadysy bar, pygamberimiziň öz hadysy bar, şuň hakynda ki, o-da öz Henefi mezhep boýunça-da fetwa şoňa, La salate bi hadratit taam, ew kema kal aleýhissalatu wessalam, Pygamber aleyhissalam diýipdir, taam teýýar bolup durka, sen-de ajygyp dursuň, şonda diýipdir, namazy goýmaly, öňçä garnyňy doýurmaly diýipdir. Onsoň şu taýdan bu-da bir mustahapbatyň biri, ýagny milletiň öz halyny raýat edip, milletiň öz maslahaty öz elinde elbetde, Ýöne şu dada gawusy öwünçäk agzyňy açyp zat edipdi walahym, soram namaz okymaklyk gawy ýok. Milletiň öz jydam bar bolsa ahun aga soram biz hol jaýly oturjak, jaýly iýjek, bu tada walahym ýalt-ýulturak bolýa, azyňrak bolýa, soň turup gitýäň, doýýaň, soň iýip bolanak diýip öz maslahatlary öz elinde, muny terk edeniň meni musulman dogan, muň hakynda günäkärçilik ýok. Ýene bir nokta aýdaýyn, ondan çaý biri sorasyn, soramaka aýdaýyn. Agzaçar diýip gygyrylýada bilýäňmi? Agzaçar diýip gygyrmaklyk Hiç zat däl. Ýöne farz däl, wajyp däl, sünnet däl, mustahap däl, hiç zat däl. Irada-da ýok. Bir elan etmeklik bar. Ahyry suratda milletem, ýagny gün batypdyr millet, azany bir gijä goýjak bolup durus, ýaňky tagam gelenlik direkli. Şu suratynda bar ahym bir häk etjek bolup durmaň, ýagny azany göreşip gijä galyp durmaň, agzyňyzy açyberiň diýen bir habar. Munda-da bir irat ýok musulmanlar. Hop, sorag tada ýazgy bölüme baraýly. Hawa, bedatyň hakynda sorapdyrlar. Hany adamda sen hak düşünipdirsiň. Aýtýanlaryňa eneň gulak asanak, ataň gulak asanak, doganyň gulak asanak. Sen ene-ataňa bedatlaň hakynda, haýsy bir şerigata ters bolup duran hakynda diňe birçe tarap nesihat bermeli hakyň bar. Bir tarap tüýjek bilen aýt, Gulak assa gulak asar, gulak asmasa ony sen dünýä getir Ibrahim. Ony seň aýtýanyň gulak asmasa gyrak bolar. Doga taklanda bu meselani hakla olar bilen dikleşip durma. Elbetde tüýjek bilen kenara sawulla. Olaryň hakyna da bar hem ýani goşulyşmaň özüňiz. Ve her näfi her nämediň daş töweregiňizde margysyn ýani bedaatlar zatlar goşulyşýan bolsa aman taýmanyň kowasyn haýsy bir şerigata tersden zat çagyrsala Elinden gelýän bolsa aýdyp diýiň. Ýok elinden gelmeýän onda hulasa telefon bahana et hulasa men araza diýip şo zady aldamaklyk zor günäkärçilik ýok. Içim diý daşym diý hulasa be her nähwi şol bedgatlara goşulyp-da özüňizi günäkär etmäň musulman doganlar. Hop ewle bi wahhabini sorapdyr-da. Ýaňda bir musulman doganymyz ýa hop şol Aga Mehdiň bir pahş eden sesi bar. Men şol wakany men gürrüňde ýaňky storyda goýdum. Onsoň şol mebna bilen manasym biz şol dost-oglanymyzyň Aga Mehdiň düşünişmäni Hanefi mezhebe görä diýip bir täsip etýän barahym ahun mollasy bar. Şoň hakynda inşallah men hiç bir ussadyň adyny tutmanjak. Inşallah Taala şol Aga Mehdiň bir. öz ynam etýän ahun-mollalaryň ýalňyşlary bar. Şolary men ýekan-ýekan inşallah size aýdyp bereýin. Şol aýtjak zatlam dogja wehhäbileň alamaty şol. Şolary yzarlasaňyz Henefi näme diýýär, wehhäbi näme diýýärligi belli bolar inşallah. Kurandan bir zatdan bir ýer diýipdir men dem etýän diýipdir. Otam Sonra pul zat berýär diýipdir. Dykgat musulman doganym göze. Awwala doga tumar ýazmaklyk ýa şüflemeklik zat etmeklik her bir adamyň işi däl. Ýani aýtjak bolýanym şerigata raýat etmeli. Perdäni raýat etmeli. Heleý erkegiň arasynda perde bolmaly mährem namährem arasynda. Her bir adam al akylama çüfläberjek bolsaň mährem namährem ýene bir zady raýat etmänjek bular dogruja haram edip durdyň. Dogruja 53-nji aýat Sure Ahzab we iza sa'altumuhunna mata'an fes'aluhunna min wara'i hijab Allah tebaraka we taala Rabbimiz şu zada heleý erkegiň arasynda perde bolmaly diýipdir. Namährem mähremiň arasynda perde bolmaly diýipdir. Zalikum atharu li kulubikum we kulubihin diýipdir. Heleýleň-de ýüreklerine gowrak, erkekleň ýüreklerine gowrak diýipdir. Ozam mährem namährem raýat etmän, orta perde zat goýman, ony-muny çüfleýän men diýip, o pul berende halalmy ýa haram diýip, oň üstünde gürrüň etmeli däl. Heniz sen şu edip duran işiň özi haram. Sen şu çüfleýän, Kuran okaýan diýip, şu bir adada mährem namährem goýmany her erkek gaçdyryp girip çykyp durla, awal şuň özi haram zat musulman dogan. Ol adama sogap nirde bolar, ol adamda şypa nirde bolar. Indi geldi bir adam musulman dogan öz mähremini çüfledi. Ýa şoňa meňzeş bar ahym şu suratynda bir doga tümür berýän bar ahym adam bolsa, Şübhländen soňra türkmen el-halat diýerler, näme berseň berämaly. Munda bir irat ýok musulman dogan. Şerigat boýunça doga tumar ýazaňda, da edeňde, şuňa meňzeş bar ahym bir gyýmat belli edip, hatda almaklyk da bar ahym ýok da-da dogrusy. Elbetde meň ulakan nesihatym şi, ulamala, ahulla, has-da mubellig ulamala hiç wagtda bu zatlara goşulyşyp-da, bu zatlara bar ahym göwünli bermesinler. Halat, aklyk sen näme berseň berämaly. Hawa, oňa bir şular gyýmat kesmeklik Kuranda zady diýen ýalak bu asyl bir gelşikli zat däl ýani. Ýalan aldamaklygyň hakynda nesihat ber diýipdirler. Ýalan aldamaklyk musulman doganlar. Pygamber aleyhisselam ýanyna biri gelýär. Otam indi ýalan şu wagt käneligile gynansakda, mamlada, maşatda, ýene bir zatda. Otam Pygamber Hudaýyň ýanyna biri gelýär. Ýa Resulullah diýýär, musulman adam adam öldürermi? Öldürse öldürer. Zyna etse eder, falan etse eder, falan etse eder. Ýalan allarmy, onda musulman aldamar diýipdir. Musulman hiç wagtda aldamaly däl. Bir wagt aldamaklyga ijaza bar, o-da haçan? Bir haramdan gutaljak bolýaň. Birini ýaraşdyrjak bolýaň. Bir iki gewün degeniň bar, gewünini görüp şony hak etjek bolýarsyň. Şoňa men dogrusyny aýtsam bar ahim üstada, külem bar ahim diniň imanyň hatar okajaklar. Şon ýalak ýerlerde bar ahim ijaza bar. Hamana bir adam wurtala, ýensele, Öldürmäni goýla, bol Hudaýy sew, bol Hudaýy sew diýip dursa, şun ýalak ýerlerde-de ejaza bar, şerigatda bar, ahun Hudaý Tagalaň nagzy, Hudaý öz Kuranda ejaza beren zady-da, illa men ukriha we kalbuhu mutmainnun bil iman diýip, şoňa-da ejaza bar, ýa, nagzubilla bir adam başda bolsa gaty häsiýetli, bol pygamber ýamanla diýip dursalar, gaty horlasa, ýençsele, janyny gorksa, şon ýalak adamlarda şu surunda ejaza bar. Onuň şu surundan ýalan musulmanda bolmaly däl zat, eger bolsa-da, ol adam, ýagny ady musulman Hudaý saklasyn ýagny. Salam aleykum ustad. Aleyküm selam ve rahmetullah. Salamat ýörsiň. Gomalyň, ýaşmalyň. Kabul olun taat ibadatda ustad. Salam. Jan garaba soran bolsa. Ustad, şi Şi bugdaý ekemizde keşawerzi ýerde indi käwagt bolýar, orta ekmeli bolýar. Şoň hakynda bir gürrüň berseň, orta ekeňde-de ýa-da şuny ejara berseň ýeri. Indi tarapyňda welaýat bolsa, şu üçürini orta ekseň näzik, ýa ejara berseň näzik bolýar. Şu üçür kimiň boýnunda bolýar? Ýa ölçep gürrüň gürrüň berseň, soragyny aýdaýyn onam. Ýok, şu birini heniz men açyklaýyn, soňra o birini soramaý dagy. Musulman doganymyzyň soragy ýeriň üstünde. Ýer ekilen, meň ýerim bar, ejara berýän, men üşür bermen. Men ýerim bar, ortak berýän, ejara bermen. Meň ýerim bar, özüm ekýän, başda, ýalňyş Men ýerim bar, ejara berýän, üşür bermen. Men ýerim bar, ortak berýän, üşür bermelimi? Men ýerim bar, özüm ekýän, üşür bermelimi? Dykgat ediň, wada, eger men ýerim bar bolsa, ýerimi ejara beren bolsam, maňa üşür ýok. Ol eken adam. Men ejaram bolýan, sowulýan, galan oň boýnuna. Eger men ýerimi ortak beren bolsam, deň ortak, ýarty meňki, ýarty oňky. Her kim öz alandan bermeli. Eger ýerinde özüň ekseň-de, onda pardon, üşür näme etýär seň boýnuňa düşýär. Ki ejara alyp, ki özüň Hop, başla. Ussat, e, şu tarawa namazda, tarawada, ýa şu wagt ýassyda, ýasdan çykanda şu wagt her kim özi okuýar da. Hawa. E, şu tarawada desjemi cemaat okulýar. Gurma goma. Hawa. Şuň e, farky delil näme? E, aradada e, şuny cemaat okulýar. Şu wagt her kim özi okymaly. Bu-da sorag şuň üstündeki üç rekat utur wajyby nämeden çürim araz aýda jamaat okylýa bärki ol ýeke. Çünkisi sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we sahaba şolar şu ybadaty şu forma edipdirler. Ybadatlarda towgyfi diýilýär. Ýagny ybadatda-da aklyň işi edilmeýär. Şol Allah tebarek we taalaň pygamberi sahabalar, pygamber sahabalar näme eden bolsa, eýnen şolaň tertibini etmeli. O tada akyl ýördüp bolmaýar ýagny. Olar şo forma amal edipdirler, biz-de şo forma amal etýäris. Bärki wagtda bir özi okypdyrlar, diňe Araza iş oturynda jamaat okypdyrlar ýagny. Hop, başla. Ussat ahyrky sual onam nowan beräýli bagyşla ol gözläp duran ekendir. Bir toýlarda bir işler bolýar-da biziň mantagamyzda toý bolanda elbetde şu 2 ýyl bäri korona gelen bäri mazar kän zatlar aýryldy bir forrak. Şu toýlarda şu rus tarapdan musabaga Kuran goýýarlar. Musabaga Kuranda goýýarlar, musabaga Kuranda da hop tebiaten belengu bar o. We şu zenanlar şuny ýagty Kuran okaýarlar belenguden. Ýa işim ýok musabaga dini şula bir gabyly kabul bir zatmy? Ha musulman doganymyzyň soragy musabaky Kuran zenanalaň üstünden zenanlar gelýär musabaky Kuran goýýarlar oşa suratynda belengu bilen sesini oňa muňa eşitdirýärler bi Kuran okymaklykda zenanlara sogap ýok belki ulakam bir günäkärçilik bar ol musabaky Kuranda da sogap ýok şoda şu günäkärçilik musulman doganlarym bu aslan dogry däl zenana jamaat öz sesini bir zarurat gerekli bolmasa, bir iPhone-a jogap bermeli bolmasa, adamsy ýok, telefona zeň urupdyrlar, şonda jogap bermeli bolmasa, ýa şoňa meňzeş gapyň alnynda bir adam gelýär, şoňa jogap bermeli bolmasa, ýa bir öýde adam ýok, çörek almaly bolýar, kertop sogan almaly bolýar, şon ýalak işi bolup çykanda daşary çykyp-da namähreme sesini eşitdirmeli bolmasa, Şo suratynda sesini zenana başga namährem eşitdirmelilerden, eger zenana haýsy bir zarurat dilekde çäresi ýok, kepleşme bolýar, bazara gitme bolýar, öýde adam ýok bolsa, çörekhana barma bolýar, öýde adam ýok bolsa, şonda-da kepleşende şeýle elini agzynyň öňünde goýup ýa çargydyny agzyna dolap, şo suratynda namährem bilen kepleşmeli. Bu ki gelip owadan ses bilen Kuran okyp-da, oňa-muňa eşitdirmeklik, bi ullakan günäkärçilik ýaly. Ussat taý ýalkasyn. Bolýa gara gözüm bolýa. Bile ýalkasyn. Allah ýar. Assalamu alaykum we rahmetullah. Aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Dikkat edin musulman doganlarym. Bäziňiz gelýäňiz jok bolýar. Hop, ştada-da sorag jogap bolupdy. Muň gapdalynda konferans gurmaga näme gurban. Gürrüň näme? Soram edelilersin-da. Şu sorag jogap bolupdy. Muň sesini men zordan eşitýän. Sen-de gapdalynda konferans goýýaň. Şo haýyş etýän jok bolanyny soram, bir edebilje diýen näme diýip biedep diýen ýak bolmasyn-da. Haýyş etýän gowjawlap oturyň, başga gürrüň etmäň, gürrüňi soram ederýärsiň inşallah taala. Bolýamy? Gaýrat ediň şony inşallah. Hop. Bir sorag edipdirler. Zenana adamsyndan talak aljak bolýar. Adamsy talak bermeýär. Datga gidip ýekterefi talak almaklygy näpar? Geçen jelsede aýtdym. Ýene aýdyp beräýiň ony. Dykgat ediň ony. Haýsy bir zenana adamsy bilen oňuşmasa. Etiýady bar. Düşündikmi ony? Owala şuny bileli ony. Adamsynda muşkil bolmany, kynçylyk bolmany, hiç zat bolmany, ýöne öz haý-höwesiniň yzynda, nebsiniň yzynda, bilmeýän bagyşlaň bilansbet, başga birini gawy gören kişi bolup, başga birine çatyljak diýmeklik, şo zenany bidun uzr, adamsyndan talak aljak diýmeklik, şo zenana galyban lanat bar musulman dogan. Bu aslen dogry zat däl. Hemme zenana bar, adamsy mota, kristali. Ýa adamsynyň erkekçiliginde gürrüň bar, kynçylygy bar, gider datgar, Datga baranda hom şu suratynda bar ahim arz eder gazy halyny, hom gazy adamsyny bir sapar, iki sapar, üç sapar çagyrar. Bu zenanda hiç bir wekile ýa gazyýa reşwet bermän, zat bermän, hiç zat bermejek datga şol adamyny çagyranda, datga şu forum salah bildeki şu erkek adam şu zenana ýaramýar diýip-de şu da talagy imza etdirsene, şo zenananyň talagy wakyg bolugly, digi ol adamyň marahym zenanasy bolmaýar. Emma eger duza kelek bilen, reşwet bilen, bir zat bilen bir zenana adamdan talak alsa, ol Hudaý talaň bilen talak bolmaýar musulman doganlar. Ol gaty ýagny bir ulakan günäkärçilige mübtela bolupda, ol adamlaň imanly gidamasy gaty gyndyr ýagny, gaty gyn ýatandyr. Ondan şo taýdan marahym şo suratynda ejaza bolýar marahym talak ýek terepe bolmak soňra. Elbetde bir zatda bar ýöne muny aýdaýyn. Ki, eger barahym, ol adamsyna habar iberipdir Dahmanyň gazy. Şo habar-da gazy barahym, şo gazyň habary şoňa baran bolmaly. Ýagny, zenana barypdyr datga, aslyn adamsynyň habary ýok, bilýäňmi? O suratynda däl. Baýat habar barmaly o tarapa. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Assalamu aleýkum. Aleýkum. Hany olam gowmy? Gowy, gowy. Jan baldym, işiň bolsa, soraň bolsa aýda. Men soragym bir soalym ýok. Ýöne şu bir zady bir aýtjak bolýan habar. Eger ejaza berseň. Gardaşym, dykgat öde, şahsy soragyň jaýy. Sen maňa aýtjak bolsaň, ýekeliginde gelip aýda-da, näme nesihat berjek bolsaň. Ýok, nesihat däl ki. Jan näme ol? Nesihat däl, şi ahulla bilýäňmi? Esselam aleýkum. Bilýäňmi, at getirýärler. Meselen, palany palan etýär, palany palan etýär diýerler. Ahulla indi aýasy dogrumy, dogry däl. De bir no soal. Bir de soal bolýar, aslan bir nesihat däki, aýa meselem bir nefer palan bir zat etipdir. Palany palanjyra, palan ýalak bolýan, şu dogrumy diýýär, at getirýär. Bu dogrumy? Sorag şuň üstüne, bir ahunyň adyny tutmaklyk haýsy bir iş edende dogrumy ýa dogry däl? Eger meselem Dogry däl. Ejaza bir sorag etdi onda. Sorag, sen soragyny öwrenip aýt. Eger mesal mesali şahsy bolsa, şo şol ahun bilen bir adamyň muşkili bar. Bir adam bar ahun şol bir häkisi bar. Bir mesali hanawadagi öz şahsylary muny beýle şeýle aýdyp da bar ahun ol ahunyň adyny garalap bermeklik besden dogry. Şo näme diýip, näme diýen hak o bilen bolsa. Hak sen bilen bolsa git otur ahunyň gürrüň hal et. Bu forum ahun yzyny ýamanlap berme. Bu bir gürrüň. Ikinji gürrüň bar. Bir syry ahunla bar gynansak da Henefi mezhebe görä dä, şerigata görä dä, Henefi mezhep men diýip millete aldap berdi. Milleti şu suratynda gomraha çekip barýarlar. Milleti ýalňyş ýola çekip barýarlar. Şol ahullary şähetdeki we falanjan şoň aýdyp barýan ýoly falan diýip falan zat bilen mezhebe görä dä diýip adyny tutup ýa sylag bilen, hormat bilen şu suratynda ejaza bar. Ikilenji gürrüň. Üçlenji gürrüň. Ejaza berindi. Üçlenji gürrüň. Bolýar. Ahulla bar bu türkmen iliniň arasynda. Özi at tutýar, fezaý mejazyda. Şeýh Amanullah Ahun diýe Ýehudi diýe, bilýäňmi? Mozdur diýe. Şoňa meňzeş hakyt at tutýar. Ol at tutýanlaryň hakynda ejaza bar at tutmaklyga. Sure Nahlyň ahyrky aýatynda Fein aqabtum faaqibu bimisli ma uqibtum bih bir tefsirini gözleseň, şol ýalak ýerde bir adam bir musulman bir ýamanlyk edende, şoň eýni özi ýalak etmeklige ejaza bar musulman. Ýöne men özüm bilýän, şahs özüm bilýän, şu wagt siziň peýjiňizde bar mende, hede. Ahmad ahun Gurbanpuryň-da peýji bar mende. Men seň-de estoriňi garaz gözleýän, oňkyny-da gözleýän. Hedemi? Ýöne men oňkuda göremak. Indi seňkide-de gördüm diýip biljekkä, men başga seň ýoldaşlaryňkyda gördüm ha, saňa diýemak ha. Onçy at getirýär Merdany münemme. Indi elbetde seň peýjiňden gelendir, ol-a ýadymda däl, ýa öz peýjinden gelendir. Şi bir da estoriýsinde adynda estoriý etdir, at getirýär. Oňam bir şuny soraýyn diýdim, aýaş at getirme dogrymy, dogry dälmi? Haçaniki Ahmad ahun Gurbanpur diýersiň, sadaja Merdany diýme, eşidýäňmi? Şol Mufti Merdanyň elmiýeti seň at tutduran ahun diýip durandan görnüp musulmanlara. Sen ýa Göze, ýo, men aýtýan-a, men göze, göze ahuna bir aýt. Men şo bilýän, men şu wagt saňa Amanulla ahun bilýäňmi? Men saňa şu Amanulla diýemak ki, men ýöne ony kän bilemak. Men aýtmak ki, men seň ýol. Men seň ýoldaşlaňmy näme diýdim. Men seň bilýän dogry tanymasam şeý diýýän, seň ýoldaşlaňmy näme diýýän. Gowy men bilsem Alan ahun diýjek. Öde, beriň öde. Maňa sen şoňa malla diýen men ne beý diýen diýjek ki. Şu bu maňa gelişmeýär ki men özüme ahun edijek bolsam. Ýok, men ony dogry tanymak, şondan süreyim diýýän. Ýa şo öde, Ýöne seni, seni tanyýan. Haýyş etýän öde, Mufti Merdanyň ilmiýeti, okymyşy menden-de göňde. Ol gazy-da bolup oturdy Darül Iftada. Şeýle men gazy bolup oturmak. Bir ýylda Darül Iftada goşdy, gazy bolup oturdy. Oşada 3 ýylda barasym, şurada barasym Darül Iftada boldy. Men 2 ýyl boldum. Ozam aýtjak derkol öde biz kabul etýän ahun bolsun, kabul etmeýän ahun bolsun. Şu suratynda inşallah ehtiram bilen tutaýly. O bir dewede sen akyna guran bir tagsyryň hakynda eger ragan tagsyryň aýdan kepleri men hakynda gerek bolsa, haýsy bir ahun eken, şo men at tutan ýerlem bar, bilýän, Maman Toýguzy ahun tagsyryň men adyny tutdum, Kesmir ahun tagsyryň men adyny tutdum, Tegin ahun tagsyryň adyny tutdum, şo bir ahun guran bu tagsyryň adyny tutdum. Sen şu at tutan ahunlaryň eger sen şolaň at tutuşy saňa gerek bolsa, hasdan gel al. Men saňa inşallah ibereýin. Bir-de tagsyrysyz adyny tutamda, olaň-da aýtýan bilen eşitýän, bolýarmy inşallah. Men ýöne hawa-da men oň zadyny bilýäňmi göremek ýöne şo ýaňky aýtýan aň Mufti Merdani diýýäň bilýäňmi şony dogry tanymak ýogam oňa-da biehterami etdi diýemak bilýäňmi ýöne şony bilýäňmi men bir eşitdim bilýäňmi bir estoriýasynda Ahmet ahun Gurbanpur ýalak diýip bir kamil Oňa-da tabşyrak o-da häzir at tutýan däldir başardandan çeşmişe mundan bile Seň live-iň ýaňky Agam ondan selam gel-a. gat boldy live-iň. Live-iň gat boldy şu wagt. Bolýan inşallah. Jan Pälwan sen Bir soraň bolsa. sorag sorajak. O gapdan gel-a bagyşla. Esselam aleýkum Hafizjan. Waleýkim. Men çykaýyn näme? Çykar sen hawa gözüň öden. Bolýa, bolýa. Ýagşy Allah kuwwat. Sag bol, bolýa. Salamat bol, gara gawum. Jan soraň bolsa aýda. Elhamdülillah Hudaýa şükür. Hafizjan bir bende Hudaý, bir musulman. Biri bilen bir mowret meselen näme form düşündireýin. Bir zady ortak işleýär. Düşünýäňmi? Şo zady meselen bir ýerde basýarlar. Soňra-da satylýar şu zat. Oham. Indi ortak-da. Oham şu meselen näme bir saman diýeýin saňa. Bir samany bir saýwanyň aşagynda basýarlar. Wagty gelýär, gyşyň güni satýarlar. Oham. Birisiniň wesaýyly bar, maşyny bar, birisiniň maşyny ýok. Maşyny bar adam indi şo şerikiň biri-ha. Şol öz maly öz biri bilen ortak, ýene-de maşynyna ýükläp äkidip satanda şondan kireý alsa dogrumy, hakky ranendigi alsa dogrumy? Özi ortak hemçinan. Muhammet seň aýtýan zadyňda hiç bir muşkil ýok. Seň aýtýan zadyňda ki men saman ortak alaýyn. Meň şerikimiň-de maşyny bar, o maşyn bilen saman äkitýä, Munda hiç gürrüň ýok dogrulygyna. Gürrüň başga bir ýerde, sen bir zat eşidipdirsiň, sen şoňa görä şuňa dogry dälmika diýýäň. O-da gürrüň şy, men Ýok. bilen sen hiç Meň özüme piş geldi Hajy ahun näde. Ýa men gulak asyny göre, seň aýtýan zadyňda hiç muşkil ýok. Gürrüň başga ýerde bar göre, men bilen sen ikimiz hijä çal salypdyrys. Osamman men rananda ýa sen rananda, sen hakky ranendigi almaň dogrumy ýa dogry dälmi, awal şuňsuny gürrüň bardy, muňa-da fetwa berdiler, muňda irady ýok. Gürrüň ştada, o seň aýtýan zadyňda äsä muşkil ýok diýip. Ha. Ondan soňra Hajy ahun näde? Za, za. Ýene bir soragym bar. Hop, muşkil ýok boldy kabul. Hawa. Indi meselen 80 million tümen külli şu emwalyň puly bolýar. 40 million oňky 40 million meňki. Dogrumy? Hawa. Bir kelek bilen, bir bahana bilen 40 million sämini alýar tarap. Ýamaş o tarapdan-da, men ele, men bele, meň doganym meriz, meň öý saljak diýip, ol bende Hudaýyň ýamaş öz hakjagamdan on millionyny göterýär. Indi-de iş işden geçenden soňra üstünden wagt geçýär, indi bende Hudaý entidip-de hakyny berenok. Bir şikaýat bera diýýär, aýa Hudaý Tagalaň ýanyna, şu zat dogrumy? Aýa kyýamat gün şuňa näme bir azap beriljek, şuny bir eşdeýin sen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakda aýdan mübarek sözi bar. Men gaşşe feleyse minna diýipdir. Her kim hyýanat etse we her nebi allama bilen, süýji dil bilen her bir suratynda malyna, janyna, namysyna başga bir adam hyýanat etse, Pygamber feleyse minna biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Ol adamdan ki hyýanat edip başga biriniň malyny alýarlar, o alan zady set-de-set haram. Haram pulda ýaşaýjak goşulsa adam. Biriniň bar ahyr bir milliard puly bar, şoň üstüne bir 50 milliony haram goşsa, şo galan şo durşy bar ahyr 9 bir milliard we 50 million bar ýogyny haram etdi, nar ýalak. O zaman haram adam bir adam ilki etse, ol adam ne namazy kabul, ne arazasy kabul, ne hajy kabul, hiç zady kabul däl. Ol adam böyle şu suratda ýaşap da hak hakdara bermese, ol adam imansyz gider. Ýaşyňa döneýin. Janyň sag bolsun bolly bollajak. Salamat. Sag bol. Tamam. Lap dargat. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Gowmy halyň? Mufti Amanullah. Jan garap soraň bolsa. Armanla hot. Taňryka bereýin, äwwelen deşden Zähmet çekip bilahara janyňda malyňda maýa goýup bilahara şi soraklara jogap berip otyň bir armaly ahwat diýjek bolýan. Yzyndan-da bir iki däne sowalym bar. Biri äwwelisi şi ki namazda käde adam okyjak bolanda içinden okyýar. Bilmän düşündir düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy ýa içinden okyýar şony daşyna çykarmaýar. Şu aýat dogrumy ýa dogry dälmi? Sorag öte, ol salamat boluň, jezakumullah haýran, ýüzüň ak bolsun, Allah bizden kabul etsin. Ýene bir soragym bar. Bir adam namaz okuyanda içinden okymaklyk. Içinden oky Bereňden sorag. Azyndan azy namaz öz gulak eşitmeli. Elbetde bolýar, gulak eşitmeli, gat okymaklygy da az etmeli. Az etmeli ki töweregindäki muzahym bolmaly. Ýöne azyndan az bir adam namaz okuyanda Gulagy eşitmese, o namaz kabul bolmaýar, ýamaşadan okaýmaly. Aha. Bir zatda başga ýene aýdaýyn weli, ýene bir gürrüň aýdaýyn. Eger otag şuluk bolsa, oglan uşak gyzçy edip otyr, sen gatagrak oky. Maşyn motor geçýär, geçen wagty gatagrak oky, gulagyň eşitsin. Hetmin gulagyň eşitmeli şony, ýogsam namaz dogry däl. Gulak eşitmeli. Ýene käde bilýäňmi adam käde içinden oky, meselem, Ahyra surany içinden okaýar, onda o dogry däl bolýar-da. Ony hetmen sen gulak eşitmeli bolýar. Tesbihatyň-da şeýle bolýar, tesbihatyň-da şeýle, salawatyň, teşehhudyň hemmesini baýat özüň eşitmeli. Ýene bir gürrüň bar, sag bol muna jogap berdiň. Morady bädi käde adam, indi men özüm mesal gurjak bolýan şiki, namazda käde gözüm ýymyp namaz okaýan. Hop şonjura şaýat adam hawasy jämräk bolýar. Indi men şeýle, indi şaýat kädele beýle dädir. Gözüň dukaňda galyp dukaňda gözüň ýymyp namaz okaýaň. Şoň gürrüňi näme bolýar? A ýa şo dogurmy ýa dogry dämi? Gözüňi ýymyp namaz okamak onsoň sorýar. Gawsa sünnete mutabyk gawsy. Ýani barahym şol gözüň açyp okymaklyk gawy. Welin hawasyň päk bolsa bolsun. Çünki Allatagala senden tagatyny edap islemeýär. Ýok bir adam bar aga, sen küllen çaşyrýan bolsa namazy, ýa şu form gowy üns tapýan bolsa, namaz okamak Hop, musulman oglum, bir lähze gat boldy. Allah taala haýyr etsin. Bir lähze gat boldy. Hop, soragyňyzy göräýdi. Musulman doganymyz sorag sorapdyr tirýeň hakynda. Muny men story goýaýyn. Muny dykgat ediň. Bir wagt bolýa haramdan istifade etjek bolsaň. Tirýegiň, şiräň haramlygyna şek ýok. Bir wagt bolýa şoňa sen haramdan istifade etjek bolýarsyň. Haýsy bir haram, okur kirpi bolsun, tirýek bolsun. Şoňa men başga hidatly ki dawa derman istifade etjek bolsaň. Şoňa näçe şert bar. Awala halaldan derman tapylmaýan bolmaly. Halaldan derman tapyp durka haram almak dogry. Ikilenjiden-de bir çyn tebip, mutahassys musulman şony tejwiz etmeli. Üçünjiden-de şo tebipden de oşun tejribe edip gören bolmaly. Hem itergi geregi şaýtam etde gör diýende haky görüpdirler. Dördünjiden şu derman mygdar şamana diýipdir bir nokt ýalak diýipdir. Bir zat diýip şony ýaljak şony etmekde ejaza bar. Bu bäşden şony lezzet joýy bolmaly. Suratlarynda bolsa, hawa tirýekden ýa zatdan dawa dermany istifade etseň bolýar musulmanlar. Ýa şular öwrenişipdir zatdyr musulmanlar olam toba etsinler, istigfar etsinler. Ýalbarsynlar Hudaý Taala. Umyt bar Allah Taala rahmatyna salsyn. Ýene günäňi ygrar edip Hudaýa ýalbarsaň Allah Taala Erhamur Rahimindir. Hak göreli. Salam aleykum. Wa aleykum selam. Hany ol gowmy? Ahunlar adam alda. Salam aleykum ahunlar. Wa aleykum. Olgun şükür da goýdam hanım. Gaw alhamdulillah. Jan gara gözüm soraň bolsa. Ay bir soragym atdy da şu peygamberlerin cennetine biri gelen haýsy peygamberler giripdir şu? Peygamberlerin içinde haýsy biri cennete giripdir? Hawa. Hawa. Şu hakynda Hazreti Elias'ın hakynda bir gürrüň bar. Ýöne aýaşy bir pohta gürrüň diýe gürrüň däl men ýetip bilmedim. Bäzen kitaplarda geligli. Hazreti Elias aleyhisselam Şol jennete giripdir şol mana bir dessan bardy arada o dessan bärde gadym kitaplardan Beni İsrail'e geligli bärde o kep çyn kep dogrumy ýa dogry dälmi ýetibilmedim dogry bilmedim. He. Şo baý. He. Dogry. Başa. Ay şu men soalym şutdy da şunu biljek bolduk da biz. Boldy gara boldy bolýar. Görüňe döne. Bolýar o şonda. Eliň arma sag bol. Salam aleyküm. Hoş Salam aleyküm Ussal Aziz. Salamat ýok. Ýagşymy halyň? Elhamdülillah, gowmyň ussat? Gowy elhamdülillah gowy. Jan gara soraň bolsa? Ussat, e, bir bir seri adamlar var, garry adam ya garry aýal, bisawat, hop. Bisawat, ondan hiç zat bilmeýär. Ne elhem bilýär, ne kulhualla bilýär. Indi namaz okaýjak bolsa nähili okalmaly şu? Hawa dawada bir musulman dogan eki ýaşuly bolupdyr, ýa ýaşuly bolmasa-da akly bir çeken-ak, öwredende-de öwrenen-ak, ol bir zat eki bilýä azyndan, ýagny hiç zat tabak bilmeýän-de bolsa, azyndan şu oturymyny, galymyny edip, Hudaý Tagala ýalbarsyn-da, Ýa Rabbi Alla, meň başarýanym şu, Seniň rahmatyňa salla kabul et diýip ýalbarsyn Hudaý Tagala. Şondan başga ýok. Bir Başarýanyny okuydan. Mene başaramak diýip goýma. Jan. Mesela Allahu Ekber, Subhanallah, şu ýerde mesela diýse bolýarmy? Mesela kyýamda. Tekbiratlary, zatlary adyndan ad aýtýan, adyndan al, oturum turumyny etsin. Namazsyz geçmesin ýani. Hiç zat bilenak diýýärler. Bäri bilýän bolsa bilýänini okysyn. Galat okaýan maga, galat okaýanyny okysyn. Çäre ýok. Şo suratynda iň ady näme şol tekbir, ruku, sejde, kowma şolar sadece etsin-de ýalbarsyn-da Allah Taala, Allah Taala muhtaç de umyt bar. Sag ol, eliň agyrmasyn. Bolýar. Salam aleyküm. Ahun gowmy ýagşymy? Jan Pälwan soraň bolsa aýda. Ahun, dädem bir ýeri bar. Hawa. Şuny 10 ýyl bäri özümiz ekip ýörüs. Dädende barmy? Ýani eýni ho eýni ho bir bazişesi bolan, bazişesi bolan ýaly. Hiç tap bilen işi ýok. Algy, bergi hemme zadymyz özümiz zat etýäs. Hatda merdum bilen de zat etsek bolanda dädem baranda dädem öz özleri bilen oňuşýar. Indi şu üstüne kimiň boýnuna? Siz näme ökýärsiňiz? Iki dogan, üç dogan bolup ekip ýaz. Ekýän bolsaňyz dädeň serperesti ekýän ýerden ak. Çykmada kesdirerler, juş ederler. Bir dänäni kesdir abi. Amada jok bolup. Dogry sesiň eşdilen aga. Sen kişi Mejit mi sen? Sen Mejit mi? Sen adyň Mejit mi? Ýok, Metin, Metin. Metin. Hop bir aýraýly gördüňiz konferansyň töketilde soran bilardy. Aý salamat. Eşitýäňmi o-da? Sen dädeň tarapyndan üç dogma bile tutýaňyz-da. Hawa. Hop, orta okýaň üç bolup. Näme bolup okýaň? Orta okýas, her gaýsymyz özümiz juda, ýa. Her gaýsyň özüni kim bermeli? Her gaýsyňyz özüni kim bermeli bolýar? Ýa indi aýtjak bolýan ýer dädemki da, bilýäňmi? Orta bolsun dädemki. Indi ýer dädemki bolsa öz Wagty kewede dädeň ýer size beripdir, siz ekipýäňiz-da. Gurbanym bolaýyn. Sen näzire? Seň gewniň dädeň ýer size bermeli. Ýersiz ekmeli, üşürini oňa berdirjek bolýaň. Ýok. Ýok, Allah kuwwat bersin gardaş. De, ýok, dädemiň, dädemiň ady bilen bersek, bilämi? Meň öz doganymyň ýetimi bar. Şoňa berip bilmeýäs-da, bilýäňmi? Öz zady bolýar-da ol. Indi öz adymyz bilen bersek bar, öz ýetimimiz. Eý, suratynda bolýar şu wede, dädeň ýer size ejara berende näme, ýöne berende näme? Dädeň ýer size ygtyýaryňyz bar, siz ekipdirsiňiz, siz bermeli şoň üçin. Dädeň eken akdagyny. Dädeň şo birini ejara berse, şu ejara beren berýär-de, şeýle dälmi? Bu taýda dädeň size ýer beripdir, siz ek diýipdir-de, siz ekipdirsiňiz, dädeň eken zady ýok. Ejara siziň. Ýöne meselem Bir kelle berýär kim falanjyr ekiň falanjyr ekiň ýöne hiç zat bilen işi ýok iň ugur bazı şey. Aslında deramet bilen işi ýok. Aha. Ýok, Mufti Merdani'den sorsak, Mufti Merdani'den de şunu soraşdym, tohum kimiň adyna diýdi bilýäňmi? Tohum kimiň adyna diýdi? Göze tohum da ýerden önen. Ýeriň özünden öňçe önen. Indi belli şahsyňky de, ýa dädeňki bolup ýa biziňki bolup, o jüre de. Ýöne dädem bazı şeste da. Hiç zat bilen işi ýok. Tohum bilen, tohum bilen ýeriň gürrüňi ol başga bir gürrüň. Ol bir biri ejarany bagyşla, üçden bir ýarty bir zat ekýärler. O şu tada bir gürrüň bar. Bir seň gürrüň ondan aýra. Men indi Muhsin Merdanowa gürrüňdeş bolaýyn inşallah bolýa. Boldy eliň agam ajap Taňry ýalkasyn. Alyp barýan ýoluň Allah Taala üzülip. Hene bir sowal bar dostumyňky. Jan. Bir e, Bir aýrylan adamyň zady Mekgä iberýäň diýýär, hä, ýa özüň gitýäň diýýär. Aýrylan adamyň ýerine diýýär. Hajjen temettu. Indi on Mekge gitýäň diýýär, özüň-de haj etip bolýarmy diýýär. Ýok, bolmaýar. Sen bir adam fakat bir neferiň ýerine gidip başarýar. Hajja umre edip başarýar, temettu bolmaýar. Çünki sen şoň ýerine gidip O-da diňe bir sapar bolýar, iki sapar bolmaýar. Boldy. Temettu pes bir sogram boýuna farz bolýarmy? Hawa, temettu. Sogram hom adam boýuna farz bolýar. Ýok, farz bolmaýar. Has boldy, eliň amy boldy. Dägäni bäde mal gerek, mulk gerek, bir has bir şeraýaty bar. O ki gidip gelipdir biriniň ýerine, oňa haç farz bolmaýar. Boldy, eliň amy azap Taňry ýalkasyn. Bolýar. Allah taala üstünlik bersin. Hop. Belki ýazga-da baraýly, musulman doganlarymyz näme diýipdir? Musulman doganlaryň biri imany gawylandyrmadan soraýar. Näme diýmek imanyň gawy bolsun? Imanyň gawy boljak bolsa iki zat etmeli. Bire doga etmeli özüň. Gawy iş etmeklere, etmekden üçin, terekeden gaçmadan üçin, bir-de imanly adamlar bilen oturmaly. Imanly eçer maşgalalar bilen gatnaşmaly. Imanly adamdan kitabyny okymaly. Çyn imanly adamlaň gruplarynda, kanallarynda zatlarynda bolmaly. Şu iki zat adamy gün-bugün kemala garşy äkitýär. Doga etmeli we gawy adamlar bilen. Beter ýoly näme? Jemaat tebligiň tertibi. We jemaat tebligiň tertibine goşulyşypda barahym şo taýda sen Allah Tagalaň ýoluna gitýäň, Allah Tagalaň öýünde bolýaň, Allah diýip birele bilen bolýaň, Allaň gürrüňi bilen bolýaň, şo ynsany kän kemala garşy alyp gitýär. Bimeleň hakynda fakat bimahaýy ejbaryýete çäre ýok şolara ejaza bar. Bärdäki ýeriň bimesi ygtyýary bolsa olar dogry däl. Musulman doganymyz Amuzişgahi ranendegim bar diýipdir-de. Maşynym bar şonda işleýän diýýär, dol heleýlere amuziş berýän diýýär. Musulman dogan bi bir. Gazanjyň-a hop bir gazanjyň hop sen olara gelýäňä olar gelýärler seň gazanjyň-a hop halal ýöne munyň ýany bir seni bir gaty bir ulkan günäkärçilik soklaýada. Pygamberimiz diýipdir, Haýsy eýýuma imra'atin haýsy bir zenana eke bir erkek bilen bir ýerde halwat bolsa üçlense şeýtan diýipdir. Onsoň o taýdan säý ediň, ýagny bir topar gürrüň ediň ki zenana zenana minsin, Erkek bar hem erkege minsin. Bu bolmaýan bolsa heniz bir işi işläp ber, ýöne doga et Hudaý Tagaladan, Ýa Rabbi Alla maňa bir arassa iş nesip et diýip Hudaý Tagaladan dile. Bu işiň gaty hatar musulman dogan. Sürşenjek ýer bu ot bilen däri, ot-da däriň, däri-de oduň ýanynda bolsa göçer bir ahyr iş berer gaýtam. Bilmedim ol halat nemi mirdi içinde görüpdir oň ýorugdyny bilmedim. Hop. Baraýly ýene bir tapgy soraga. Hawa dykgat ediň ode biri bar metjidiň ymamy. Öwlüýalar çagyrmaly diýip duran bolsa, hazyr nazyr bilýän bolsa, her ýerde dadyňy eşidip dur diýen bolsa, şeýle bir etikat bolsa, ol adamlaryň yzynda ýürmek dogry däl. Emma ýok, täwil etýär-de. Hudaý ýalak diýemzok bize diýýär. Perişdeleriň üstüne oňa ýetirilýär diýýär. Aý, biz oňa doga etsin diýip aýtýar diýýär. Ýetişýär diýip aýdanok, bilýäňmi? Gelip ýetişýär gürrüň ýok. Biz o zaman çagyrýas, maksadymyz Hudaý diýýär. Şeýle täwiller bilen bolsa, Arassa etigatly adamyň yzynda namaz okaýan. Ýok, başga metjit ýok. Şo bir ady täwiller etýän bolsa perişdeleň üstüne ýetirilýär, ýatan ýerinde doga etýär, bir zat etýär. Bärik gelip ýetişýär diýen gürrüň ýok. O gürrüň ýok. Üçin ol Hudaý Tagala sypat eýledi her zadyny ýetişmeklik. Şo bir oňa täwil bar bolsa, gonjaýşy bar yzynda ýokdur. Ýöne başarsaň arassa metjide bar. Hak göreli. Salam aleyküm ahunlar. Aleyküm selam ve rahmetullah. Salam atıyorsun. Allah guwat. Jam musulman oglum soraň bolsa. Ahunlaý meň bir soragym iki däne zenanam bar. Ozam şo başdaş zenanam ikilenjime äý hemişe diýen ýaly ýöwýä gargyş edip ýör şoňa. Näme üçin gargyş etmeli ol? Ozam meň üstüme alnyň diýä. Her haýsy-da bir obada ýaşaýarlar. Ikisini-de deň saklaýan. Birin bir gün ol öýde bolýan, bir gün ol öýümde bolýan. Deň saklaýan ikisini-de. Onda-da şeýtdirip gargyş edip, zat edip maňa ezýet berýär. Özüme-de ezýet berýär. Ozal meň öz ogul-gyzym-da bardyr-a. Meselem, men o zenanamyň ýanynda, o zenanamdan bir ogul, bir gyzym bar. Şeýdäk äkitjek bolamda-da ibermeýär, ejaza bermeýär maňa. Şu jüre hemişe-de köfür-de edip ýör, oňa sögüp ýör, gargyş edip ýör. Men aýtýan, men diýen öz günäňi ezaf etýäň şu kefiň bilen, zadyň bilen diýen. Özi-de Kuran okyp ýör. Kurany-da hatm eden zenanam, başdaş zenanam. Şuň nemesi näjüre bolýar? Bu zenanaň gargyşy, bu zenanaň gargyşy özüne siňer. Hiç kime siňmez. Pygamberimiz aýdypdyr, Kem min talil Kuran ýel'anuhu. Nagadar Kuran okaýanlar bar diýýär pygamberimiz. Kuran şony lanat etýär diýýär. Haýsy ol adam? Bilseň zenana. Haýsy bir adamyňky Kuranyň halalyny halal bilmese, haramyny haram bilmese, ýa halal haram diýdi öz nebsiniň ugruna şuparym gargyşlap ýene bir gybata, töhmede mubtala bolup beren bolsa, ol adamlary Kuran lanat etýär, o şol adam bilenki şuparym günäkärçilik bilen äpä-äşgär geziberse, Ol adamda imanly gitmez. Barjak jaý dowzah. Gadym. Allah ýaranym. Agam näme etmeli bolýar ahunda? Şuny ýatda näme iş etmeli bolýar? Diýeniň etmese, zenanaň diýeniň etmese 5 ýol bar şerigat boýunça. Awwal başdana wallati tahafuna nuşuzahunna Allah Taala Kuranda aýtdyr, fa'izuhun diýipdir. Awwal nesihat bermeli. Seňkä gulak asmasa gulak asýanyňka aýtdyr. Enesi bolsun, atasy bolsun, dogany bolsun, ahun molla bolsun, gawy ýer bilen gatnaşdyr. Barmakaň aýt şeýle-şeýle zenanam geljekdir, şu muşkili bar. Gawy şoňa aýdyp diýdirmeli. Bu bolmasa, onda näme? Onda wallati tahafun. Wellati tahafun nuşuzahunne fe'iduhun awalky wehjuruhunne fil medaji düşegiňi aýra salmaly. Ýanyna barmaly, ýüz bermeli. Düşegiňi aýra salmaly, otagy aýra salmaly, otagy aýra etmeli. Düşegiňi aýra salmaly, näçe bilen ýüz bermeli. Berkamalla adam bolarsyň. Ýok, o bilen bolmasa-da, onda Ony etdim, haýyr etmedi. O bolan bolmasa, onda çalmalamaklyk. Şu gadar ki, emmany gögermesin. Men öz şägirtlerime zatlam aýtýan, bu wagt aýal içiňi ýakýandyr. Urmaly-da bolsaň köpçek bilen urmaly diýýän. Agada köpçek alarsyň eline, bir beýläk-şeýläk bir ördek belkem Alla ýüregine howp düşüpdi barahym, gulak asarsyň. Eliň bilen urup, taýak bilen urup, bu zatlary etme. Bir ýumşagrak zat bilen bir syýasat. Ýok, ony edemok. Hop, üçünji ýol şu. Hawa, ony edemok. Üçünji ýol şu. Bu bilen-de bolmajak bolsa, bu bilen-de bolmajak bolsa iki tarapdan adam sal. Bar doganyna, gardaşyna aýt. Öz tarapyndan adam gelip, özüň otursynlar, hal etsinler. Aga, men şoň iýerini, içerini, ýataryny, turaryny, geýerini hemme zadyny berýän. Meň başyma şol musybat bolguly. Aga, şoňa düşündiriň. Berkem ala düşünasyn. Düşünmese näme? Ahyrky ýol şo teleke zat barda. Çäre ýok. Wagt diýip gelen aç başym, azat başym diýipdir türkmenler. Gadyr bilmän o dämi? Onda oňa-da barmaly bolanda alakadan bir goldan üçünini üzme. Bir dänesini ber-de gabatda gorkuz. Wede diý, sen meni şuňa razy edip dursuň men etesim gelenaka. Oglan şoň ýetim goýasym gelenak diý-de, gabatda bir danym diýlen sal, belkem Allah şo birde dolanasyn-da inşallah. Bir şony edemek ahunda, ýogsam başgasyn diýen diýenleňi etdim şony bilýäňmi? Gaýrat et belkem Allah adam bolar. Adam aýtjak bolýanym şony öz ogul gyzyma men äkitmäne ygtyýarym ejazam bar dämi şerigat taýdan ola hazir hiç bir müşgil ýok Ýüzde ýüz ygtyýar sen bilen oň beýtmekdigide ol jüdägene günäkärçilik hiç haky ýok oň beý diýmekdige saňa. Ha, bolýa Taňry ýalkasyn ahun näýeň agyrman Taňry ýalkasyn. Bolýar bolýar Salam aleýkum Allah ýaryň bolsun. Salamat bol. Bolýar. Essalamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Ustad ýagşy gurunmy? Ana musulman dogan gowmy? Sag otyrsyň? Dema, Allah kuwwat bersin. Salamat bol. Jan, işiň bolsa, soraň bolsa aýda. Gysga gürrüň bardy, ýaňky biri sorag soratdy-da, bilýäňmi? Agzaçar wagty tagam gelende mesjide nähili emel etmeli diýip diýende. Hawa. Elhamdülillah sen hadisini aýtdyň diýen, indi tagam gelmedik suratynda bir hurmajyk bilen bir suwjagaz bilen agzyňy açakat namazyňy okymaly diýdim. Ol tagam gelen suratynda indi meselem zyýafat sadaka gelen wagtynda nähili etmelidigini aýdaňda indi iýip oturmaklyga ejaza bar diýen ýanak boldy-da diýende. Indi şoňda afzaliýetini, şoň afzaliýetini aýtmadyň da sen çok. Afzaliýetini Ýöne o da, men diýdim o da, gawusy. Nazaryň diýjek bolýan, ijaza ber. Gawusy, gawusy diýdim o da, gawusy tagam gelen bolsa tagam iýip namaz okamaklyk. Gawusy diýip aýtmadym. Bir bir türkmen şäherinde has galaba mesjitlerimiz görýäs-de, bilýäňmi, gaýgysyz oturyp iýip, Aýtjaklaşyp, gürrüňdeş bolup, ýene bir zat edip otyrlar-da. Emma biziň mesjidimizde, elhamdülillah, nätýäs biz? Tagam gelse däni şoňa el urmanjak, şerbetjik bilen ýa bir hurmajyk bilen agza çakanjak namaz okaýas, ondan soňra syfrany ýazyp iýmän oturýas. Ýok gardaş, siziňki afzal däl. Afzal şol tagam teýýar bolsa, wagty uzak gün arada, şo sada afzalsy, öwse garnyň doýup soňra namaz oka. Ýok meň aýtjak bolýan wagtyň gürrüňi ussat wagt. Ýok wagty-da agşam namaz agşam namaz wede agşam namaz gün batandan ta 40 sagat çenli kamyl wagty bar. Munda bir dana giren ýok. Meni oturyp gaýgyly iýip bermeli-la. Ýok gaýgysyz bolup sen 15 dagy iýiň-de hulasa bir iýen bir janyňa nuş gelýär bir kuwwat gelýär-de bir doýarsa bolýar onlagada adam begenende näçe dagy iýer. Şo sen çekdirýän başda oturaňda Onlagadan kän bolsa-da doýýaň, turýaň. Nagada wagt alýar. Ol azat, ýöne azat elli kuwwat gelenok-da adama ýarym sägat, bir sägatdan soňra kuwwat gelýär. Kuwwat şo süýji zat iýen ary. Şo süýji zat iýeniňden kuwwat gelýär. Bäri bolýa, matur matur parh etýän bolmaly, gardaş biläse bir liwan suw içsekde bar ýa, jana gelýär şeýle. Maturla parh etýän bolmaly. Allah kuwwat bersin ussat. Gözüňe däli. Bolýa Allah ýararyň bolsun. Essalamu aleýkum. Waleýkim esselam. Pälwan gowmy? Salam Salam aleýkum. Janyň sag. Elhamdülillah. Kabul bolsun. Soraň bolsa aýda. Ahun aga men Tehranda işleýän. Bäş ýyl, alty ýyl bäri bir neferiň elinde işleýän, amanatdary etýän, meselem, şereketinde işleýän, hemme baha-baha zatlary bar. Oňam işimde binäfä sen enjam ber, ýöne menden kän ezaby iş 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 çekýär menden. Hakyny bermeýär. Meselem, bir müşderi bardym men kän ezaby işleýän, hakym şunjura bolýar. Aý berer berer diýip sowuk goýberýär bilýäňmi? Indi biz bagan arapdarysyny etjek türkmen beter sada-da näme amanatdaryýa beter wefadardyr. Indi biz indi hakymyzy aljak bolsak aýa be endaze ezafe däl şaýat ondan-da bir az. Endaze öz hakymyza görä bir zatjyk alyp bilýäkmi şoňa aýtmany. Sen wede Hany sen gürrüň edigisiz da muny. Eger sen gürrüň eden bolsaň, otam o bermän ýeren bolsa bir zat. Sen gürrüň etmez ýerden sap-sap. Birküç aýtdym gürrüň. Sen inşallah. Gürrüň etdim, etiraz etdim. Sen muny bar men soragyňy ýazdym etýäň, jogabyny bilemok, men sorap bilen daglyşlardan bolýamy? Bol eliň arma taýak. Pälwan gowmy halyň? Salam aleýkum. Waleýkim salam. Sagmy otyrsyňyz? Jafar gowmy otyrmy sagman? Sag alhamdulillah salamat bol. Jan Eee Ajahun şu saman bar ýerden gögerýär. Hawa. Şu bugdaý alynýar, ozam şol samanda bu wagt ýokary ýokary mamla bolýar, bugdaýdan-da ýokary, ozam şol bir şeýle wagt bugdaýdan üşür düşýär diýýär. Şu samandan-da üşür düşýärmi ekýäne? Hawa, sorag samanyň üşüri barmy ýa ýokmy? Hawa, set derset, samandan üşür bar. Eger suwly bolsa ýigrimiden birini berer, suwsuz-da bolsa ondan birini berer. Aha, pes samanyň özünden şu ýerden näme çyksa pes üşür bermeli bolýar-da. Berekella. Näme çyksa şondan bermeli hawa. A, bir de Ajahun biz ranende-de ýolda gezýäs. Hawa. Onsoňam şu wagt e, biz seň maşynyň berfez äkitýäs, saman saman ýükleýäs samany Tehrana. Onsoňam o tada bir o tada bir ýörüp duran gyýmat bar. Hamana kilo 2500 tümen. Onuň bir eýesi sen äkit-de sat diýýär. Ozam sen hamana bir wagt öz müşderiň bolýar, bazardan ýokarrak beribilýäň. Ozam sen şada näme etýäň? Şu eýesine şu taýynyň gyýmatyny berýäň. Ol ezafa satanyňy Hamana bazardan müşderi 200 tonna ýokary berýäň, şony özüň alýaň, şo näzire bolýar. Wede eger sen şu äkitmekligiňde, hamana sen meň samanymy äkitdirsiň, men sen ranendam bolşuň ýalak agaý falany maňa gyýmaty ruz, bazar, men satyp ber diýip seni wekil eden bolsam, sen onda menden bir ýalbar ahym, eý süýşürmejek maňa bermeli. Ýok, sen diýmez aman Allahu, men samanyňy alyp barýan, gyýmata 2500. Sen maňa şo gyýmatdan maňa diýip men bermän bir menden satyn alyn ýaly aýtýarsyň bilýäňmi? Ýa hamana öz aramyzda gürrüň bolsa ikimiziň arasynda gürrüň bolsa gel men saňa diýsem aga bazardan men habar aldym 2500 bu edafa hakda bolsa özüňki bolsun diýsem ýa sen men bilen mamla eden ýaly edip aga men saňa kilony 2500 berýän diýip söz eden bolsaň onda muşkil ýok. Ýogsam sen wekil hökmünde bolýarsyň ony näme satsaň maňa öwrüp bermeli gardaşym. Ha ýani ilden ýokarda bolsa wekil etse getirip bermeli bolýada. Berekella, ha berekella. Sen wekil la şoň kitada bilýäň. Ha ýogsa-da ki Tehranda şu wagt falan gyýmat şo gyýmata men özüm alýan senden diýip aýtmaly bolýada. Ahsan berekella. Ýogsa aýt beý diýip aýtmasaň-da, aga şo gyýmatda men saňa getirip berýän bir wagt edafarak bolsa özüm aljak ha diýip. Şol ýaly bir zat razy et da şu tarapy bir zat razy et. Aha, molla Ajahun bir ranendeleň hakynda bir doga edewer. Ranendeleň dogasy bolýar. Ranendelere has bir doga bar. Pygamberimiziň özi aleýhissalam diýipdir. Şol safara gidilýän, siz ol safarda-da bilýärmi? Safara gidende sahabalaryň biri ýa Resulullah men şu safarda iýerim, içerim, minerim, zadym owadan bolanak diýipdir. Onda bäş sura alty bismillany öwredipdir. Bäş sura, dörtde dört däne kul. Kul huwallah, Felak, Nas. Başda bolýar. Kul ýa kafirun, kul huwallah, Felak, Nas. Şeýdemi? Olam öňçä kul ýa kafirun okaýar. Soňam arada iläje gelýär. Soňam kul huwallah, Felak, Nas okaýar. Bäş däne sura, dört däne, alty däne bismillah bolýar. Düşün baýan adam. Bäş däne sura, alty däne bismillah. Bäş suraň dörtde dört däne kul. Kul ýa kafirun, kul huwallah, kul bil felak, kul bil nas. Öňçä näme okaýar? Öňçä Kul ýa kafirun okaýar. Yzyndan Idäjäni okaýar. Soňam Kul huwallany okaýar. Soňam Felak, soňam Nas. Ahyrynda Bismillahirrahmanirrahim diýmeli. Bula inşallah zadyňyz, rahynaňyz, iýeriňiz, içeriňiz pygamberiň aýdany hak, bu beter gawy bolar. Ondan soramda bir kiçijik kitapjyk bardyr, Däwat Salyhat. Şu saparda bir okymaly dogalar bar. Maşyna müneňde, maşyny rekaby goýaň goýaň Bismille. Oturýaň Alhamdülille. Sübhanellezi, pak ol bir Hudaý ki, sahhara lena hâzâ, şu maşyny bize musahhar etdi, we mâ kunnâ lehu mukrinin, biz muny eýlem başarmaýardyk, we innâ ilâ Rabbinâ lemunkalibûn, bişek bize Hudaýymyzdan ýaňa ýüzegi öwrüp barjak. Şu maşynyň dogasyny okaýsaňyz inşallah, şoň bereketi köpden köp inşallah gorylarsyňyz, hefazat bolarsyňyz inşallah. Ýa eliňi alma Allah kuwwat bersin. Bolýa gözüňe degsin. Men ýa şu pygamberimiziň-de aýdan bir kepi bar-da, Ulamaýy ümmeti ke enbiýaýy beni Israil diýip dur, şo kepde wagan beja kep diýen. Onda-da haýlile gelýär, ahun mollalara towhin etýär-de. O men diýen bi esen ahun molla, şu wagt biz özüm hiç towhin etmeýän. Ýagny näme diýseler gaşymyň üstünde goýýan. Wagan Allah kuwwat bersin şu bilmeýän zadyňy, gyşyk barýan ýollaňy öwrenseň bolýar-da. Salam olsun. Bir tilese haýyş etýän we de şu ýa sen sylag hormat edip aýtdyň. Ýöne şu ýa aýtýan hadisiň şu hadis däl şo. Allama Lekkewi rahmetullahi aleý Şişeli wakaýaň haşiýasynda şo hamana ulemai ümmeti ke enbiýa beni Israil diýýär şu hadis däl şony aýtmaly däl şo. Aha. Hadis däl şo. Bu ýerde hadis diýende bar. Hakyky gowul şu hadis däl şo bolýarmy? Aha, boldy uzak ýaşa Ahun, Allah kuwwat bersin. Bolýa gözüňe döneýin, bolýa. Emenlik bolmasyn, Allah kuwwat bersin. Haýyş etýän, bolýa. Hop, ýazga baraýly. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Yslamdan bir zady bilip etmesek günäkär diýýär-de. Ony sen bilip bermeli diýýär-de. Bilmesek dogry günäkärçilikde. Sen bilmän etmekligiň özi sen bileňak, bilmän etseň bar hem ol bar hem näme bolar? Beter biderek bolar ýa. Bilmän etseň, günäni bilip etseň ýene gawy. Näme diýip? Şoň günäligini bilýäň, toba etýäň daýymdan. Şeýle sadatda bar sen bileňak, günäligini bileňak, şo durşuna barýarsyň. Minäle kem Hasan Basri rahmetullahi aleýhden sorapdyrlar. Iňki gorkýan ýeriň nirde diýipdirler. Nämeden beter gorkýan diýlende, onda aýaty Kuran bar, Wa bada lehum minallahi ma lem ýekunu ýahtesibun. Ertir Hudaý Tagalaň ýanyna baranlarynda, baranlarynda şolara aşgär boljak gümän etmeýän zatlary, ýagny sogap diýip barypdyr, günämişdik bilýäňmi? Sünnet diýip birde barypdyr, bedgatmyşdyk hamana. Iman diýip barypdyr, kofrmyşdyk görseň mana. Hatda müşrikane Mekke müşrikler hakynda gelýär-de, müşrikler bilmän Allaha şirk getiripdirler. Her kimden şirk getirýän sogap diýip getirýär. Ertir kyýamat gün cehenneme düşende, Wallahi Rabbina ma kunna müşrikin. Rabbimiz Allaha kasam biz müşrik däl diýip aýtýarlar. Otam şo taýdan bolsa, bilip günä etmeklik, bilmän günä etmeklikden kän gawy. Şo bilip günä edeňde näme bolýar? Günäligiňi bilýän, toba etýäň, istigfar etýäň, laňyl bilýän şu günäligiňi. Emma sen wagty eken bir zady bileňok, sen günä edip gezipýäň gurban bolaýyn. Sen oňa ämin diýipýäň, kabul bolsun diýipýäň, ýene bir zat diýip gezipýäň, ony günäligiňi bileňok, haçan toba etmeli? Otam şu taýdan o şeýtanyň talebi öwreneliň we Allahdan towfyk diläliň, nagadar mümkin bolan günäden gaçaýlyň we Allah Tagaladan inşallah towfyk dilesek inşallah dogrulara günbe-gün gönüler inşallah Tagala. Bäş ýyl gaýyntamam soraga düşünişmedim içe. Gaýyntam aýryldy diýipdir bir zat diýipdir. Asif bin Berhiýa rahmetullahi gürrüň şu Ebu Leysin sawulmaz şu günüň özüni. Nämäň indi garşy geldi? Däden gardaş ahun bolsun molla bolsun her kim eline edep berse aýalyna edep berse ol okan günah. Günah kebirä mübtela bolupdyr. Hawa-da, tanajyk dünýä gelen güni yz ýanyndan tanasyny sygyrdan aýyrmaklyk hol bir rehim däl-a, bilýäňmi? Rehim däl aslen. Pygamberimiz Irhamu men fil ardi ýerhamukum men fis sema diýipdir. Ýeriň ähline rehm ediň, asman ähli size rehm eder diýipdir. Onsoň ol gaty bir ýalňyş zat ýagny. Murewwetden, ynsanyýetden, wyždandan gaty ýalňyş ýagny. Azanyň dogasyny aýtmaklyga näme etýär şolar? Indi aýdan men sen ol ýat tutulmaz ahyry. Sen direktden gel inşallah. Allahumma rabbi hadi da'wati tamme we salatul qaima ati Muhammedin el wasilete wal fadila we ba'athu maqaman mahmudan li wa'atta inneke la tuhliful mi'ad. Şi derkul azanyň dogasy şi. Oň yzynda warzukna şefaate wezifeni artdyrýarlar-a. O zatlar sünnetde ýok zat. O da bärden bir ýagşy niýetli adamlaň düzen zady. Göreli musulman doganlarym haýsy bir ýeri bilýär. Ya Allahym. Salam aleyküm. Wa aleyküm ve rahmetullah. Ahunjan gowmy ýagşymy? Gowy elhamdülillah. Salam atýoňmy? Allah Allah akbar. Wa aleyküm selam. Ahun aga gowmy? Salam atýoň. Çok elhamdülillah ustad gowmy ýagşymy Allah armanlar kuwwatda. Ahun aga bir uça girdi sorag sorasyn. Jam musulman doganym sorag aýda. Ahunjan. Men oglum bir kitap gördüm şu Mowludhany derekli. Öpemedi o şu Mowludhanyň gürrüňi. Hawa. Hawa men ne şu Mowludhanyň seň live-landan eşidýän haýaty eşidýän dämi? Oham oglum bir ýerde otyrsam bir kitap gördüm. Şo kitapda meselen ýazyk amana Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Omar, Osman, Eli şolar meselen Mowludda şerket etseň, meselen bir derhemde kömek etseň, Meselen, o dünýede meň bilen behişde gitjek şunjak zat ýazykky. Oňam şonda gürrüňdeş boldum oglanlaň biri bilen. Oňam men diýdim, Amanlahun diýdim, Mowlud hanyn diýdim, kabul etýär diýdim. Ýöne diýdim, şu bir gezege ejaza berlipdir diýip aýtýar özi diýdim. Galan täýit etmeýär diýdim. Eşidýäňmi? Oňam şonda bir bize bir sowal piş geldi-da. O-da näme bilýäňmi? Aga şo bir gün nirde ejaza berlipdir, Nirde ýazylypdyr diýip şo bir gürrüň bolda şony biljek bolýana. Nirde aýdylypdyr diýen şu meselen Hazreti Ebu Bekir diýipdir helle Ahunjan Hazreti Ebu Bekir diýipdir. Meselen bir derhemde siz kömek etseňiz o dünýede behişde meselen men gelip bile gitýäňiz men bilen bile ýaşaýaňyz falan diýipdir. Ýöne şonda ýazykdy hamana aga tewellet güni ýa hamana wagt bellemäpdirler şo gün diýip. Ve-de Hazreti Ebu Bekre, Omara, Osmana nisbet berýär radyýallahu anh, ýalan gürrüň, bilkul ýalan gürrüň. Ol akyl boş gürrüň. Bir günlük şundan belli ve-de Mewlidin Nebi şi, Pygamberiň bolan güni. Pygamber näçe bolupdyr bir ýylda? Ömründe pygamber bir saat dünýä gelipdir-de. Şu Mewlidin Nebi tutmany ejada bar. Pygamberiň şu bolan gününi biziň ulamalarymyz Ýaly Kemal Ahim ýaňky muhtelif kitaplarda şu, şu pygamberiň bolan güni diýip ejaza berýär. Pygamber ömrüne näçe dünýä gelipdir? Bir saat dünýä gelipdir. Şu pygamberiň bolan güni diýip, şo gün bahanalap millete gürrüň berjek bolsaň, şoför tazy jeledi çok bolsaň, şoňa ejaza diýipdir. Adam günler dogry däl. Omuş pygamberiň özi mowlud okypdyrmy ahun? Ýok gardaşym beýle bir zat ýok. Pes Olamaly pes ijaza berilipdir. Bir ýazyk ýeri ýok, hamana şo gün okyp ijaza bar diýip. Ýo bäriň o-da, bula garny heftumda dörän zat. Awwala muny garny sewum çarymda gaýry ähli sünnet hökümeti ýetýä, şonda ola ýedi däne mulut dograpdyrlar. Hazreti Hesene, Huseýne, Bibi Fatyma, Resulullah, bilmen ýene birine, şo patyşaň wagtynda Hazreti Alik Ýedi däne mulut barmyş. Ýedi ýa alty. Soňram ola walakin soňra hökümetden düşýä. Ähli sünnet walakin hökümete ýetýä. Şonda ýedi ýüzlenji garynda bir däne musrif, bir esrafkar patyşaň şolaň yzyndan walakin dogrulan zady bular. Soňram ulamada-da bir zat walakin bolupdyr milletine ýaýrapdyr. Aý şo pygambaryň bolan gününi tutjak bolsaňyz tutaň diýip ejaza beren zat. Mowlud hany diýip duran aňyrsy Külen ähli sünnetiň üstünden dörän zat däl. Gaýry ähli sünnetden döräpdir. Soňram bärde-de bir zalym fasyk patyşaň biri dogrulapdyr, öwedilipdir. Soňram milletiň aly ýoň bolup duran zat, ulamalar-da çarçup düzüpdirler, şo pygamberiň bolan güni şeýtjek bolsaň edaň diýipdirler. Mundan başga gürrüň hemmesi bärden düzme gardaşym. Ol pes ahun şony derkul bir günde okymasaň gowy hi. Okyp bermeli farz ýa wajyp ýa bir zat däl. Şo gün bahanalap millete sen gürrüň berjek-dä, ejaza-da. Hiç zat däl. Hä. Dogry, dogry, dogry. Salamat bol. Iki dünýäň abat. Boýa gara gözüm bolýar. Ahun aga gowy. Agyr ýakasyny aljak. Salamat. Çok elhamdülillah ussat gowmy ýaşmanda armalla kuwat gowulan tat ybadat. Damaty. Çok elhamdülillah ussat. Işiň boldy. Ussat şi namazyň wagtlarynyň mowrudynda sual etjek bolýan. Ha. Şi ýaňy hem live-da bir şu agşam namazyň wagty holuçe çehellaýga diýdiňdä dogrymy? Ýaňy biri sual edende şol agşam arazadan soň arazaň murudyny sual edende agşam namazyň wagty holuçe çehellaýga diýdiň. Şi namazyň wagtlary peýder-peý dämi? Meselen hamandan öýläň wagty da şu öýläň wagty zady iki mislinde her bir şeýiň köleket iki mislinde baranda. Ikiniň wagty girýär. Ikiniň wagty çykdy, agşam wagty girýär. Agşam wagty çykdy, ýassy girýär. Ýassyň çykan wagty daň atmaýarmy? Şuny ýaly namazlaryň wagtlary peýder-peýdämi? Bir ýaňy sual geldi höwre şoňa zehnime. Bir şuny bir soraýyn diýdim. Näme form bolýar şo ussat? Seň aýtýanyň dogry ki peýder-peý. Ýöne kerahiýet barda şondan aňyrda. Şo ýassy namazynda wagt haçan çenli? Ho, daňa çenli. Emma sen bidune uzr şutap goýmak dogrumy? Kerahiýeti bar. Bu-da kyrkdagdan soňram kerahiýet gelýär. Şondan bärde näme dolap alsaň alnyň hiç muşkili ýok. Kyrkdaga çenli bidune kerahiýet. Ondan aňda kerahiýet. Şoň güni kerahiýeti bar. Ondan zaten bir zat bar dany. Men umum musulmana gürrüň berip durun. Bu kerahiýet bar ýa ýogy sen bilen men gawrak aňlaýas. Umum musulmana şo suratda bir kep aýtmaly ki, gaýymlaşsyn, gawşak ýerini kök etmeli däl inşallah. Boldy. Jezakumullah. Allah jeza haýyr bersin inşallah. Esselamu aleýkum. Allah kuwwatlasyn boljak hoş sag Hada ahun tagfirler diýýär muňa. Hop, kitap baraýly. Soragda näme bar? Lebas-y ebrişem zenanalaryň geýmekliginiň aýby ýok. Sünnet namazyň hakynda. Sünnet namazy seferde ertir namazyň sünnetini hetmin okymaly. Galan sünnetleňi seferde okysaň beter sogap. Wagtyň bolsa janyň sag keýpiň kök, başarsaňyz okyň beter sogap. Ýok ýadaw, ýadawçylyk, howlukmaçlyk, okymanyň mende günäkärçilik ýok. Janyň sag keýpiň kökde ýene okyman günäkärçilik ýok. Elbetde ertir namaz sünnetini bir hiç onman äpbermeli däl. Ertir namaz sünnetini bir wagt äpberseň bolýar. Çe sefer bolsun çe mukym bolsun. Onda näjüre hamana şu wagt ýedide gün dogýar diýeli, Sen ýedä ondan waka wagt turup dursuň, haýyr-heläk, ta dähek kylypdy gelýänçäň, bolsa üç daýyga bar diýeli, wagt ýok sünnet okymaklyga. Çe seferde bol, çe mukym bol, şo taýda sünnet äpbermeklige ijaza bar. Ýogsam ertir namazyň sünnetini asyl äpbermeli däl. Goşa suratyn üç reka oturyp ajyrda, hetmin okymalydyr musulman dogan. Subhanallah. Hawa-da, Hudaý saklasyn. We-de bir musulman doganym öz hulasa gaýynetasyndan, gaýynesinden öz gyzy-da bolsa töhmet urýar diýýär-de. Ýöne öz hanabasyna töhmet urýar diýýär. Depekenden gaçagarrak diýipdir. Depekenden gaçagarrak. Baraňda göwnüňe degýän, kän baryp berme. Aýalyny kän iberip berme. Ynjytýan ýeriňe baryp durma kän. Barsyn käde-käde barsyn. Ýassy namazyň ta daňa çenli wagty bar. Ýöne bedunez uzr gijä goýmaly däl. Ýadaw bolsaň ýadap gelipdirsiň, muny ýatarkynam gijäni okanyň günäkärçiligi ýok. Ýöne bedunez uzr ýatyň gijä goýmak dogry däl. Perendegany şikary nesip etsin. Tutsaňyz halaljak bolsun. Hawa-da, muny şu laýk urýanlar zeýif etýär diýýär. Muny urýanlar-da dost-da bar, duşman-da bar. Hawa, zenana adamsynyň diýenini etmeli. Nefil araza tutjak bolsa, adamsynyň ejazy bilen tutmaly. Gewini görmeli. Ýogsam kiçi Taňryň gaty günäkärçilik. Halgy zikr, bu bir bername zikr-da, bilýäňmi? Halgy zikr gurmaklyk şo Hudaý Tagala bize tebliğ et diýipdir. 3 gün, 40 gün, 4 aý tertip düzüpdir. Tertip da muşkil ýok. Öwrenmeden çilim, pişekden çilim. Hudaý Tagala bize ylym oky diýipdir. Hüjre, kelas, o kelas, bu kelas, palança tagat degen, mini palan. Bu da bernameli ki bärden goýulýar. Halgahaý zikriň de hakynda ineme ahadys bar. Metjit üýşmeklige ýa haýsy bir üýşüpde Allahdan ýatlamaklyk hakynda ineme ahadys bar. Oň hakynda sünnete mutabyk üýşüp çaşylsa hiç bir irady ýok musulmanda. Bu sorag hemana hakymyz bermeýär diýipdirler. Ýaňy musulman doganymyz soratda bilýäň. Inşallah ony görer. Sorap görer inşallah bolýa. Adamsynyň diýenini etmeli. Iňkewede zenanaň höwäsi ýok şerigat boýunça şerigat işe. Adamsynyň höwäsi bar, baýat jany sag bolsa, keýpi kök bolsa hetmin adamsynyň diýenini etmeli. Şu wagt şehelili ikilenji aýal almaklygyna kyn görýärler. Siz eger adamyňyz ikilenji aýal alndyrmajak bolsaňyz, düşünip bilýäňmi? Ikilenji aýalyň yzyna düşürmejek bolsaňyz, Hudaý saklasyn başga bir telekäň yzyna gitmejek bolsaňyz, adamyňyzyň göwnüne görä. Eger adamyňy aňyrdan 1001 bilan söz arhujun görüp gelipdir. 1001 daryň diýlen könek geýen görüp gelipdir. Gelipdi sen barahym bu tada bir öýde öz barahym ojagyndan galmajak bolsa, ol sagyna urar, soluna urar, ol yzy telekä barar, ikilenji aýal alar, görse senden bihabar alypdyr, seň habaryň ýokdur. Şu taýyn aýal doganlam şyň hakynda hetmin siz barahym gaýym durmaly. Bir zatda bar elbetde. Düýn öňňin bir zenana bir arzahal etýär-de ýazmaklyk bilen. Diýýär, adamyň diýýär, otyr diýýär öýde myşlap diýýär, telewizoryň başynda bir zadyň başynda. Otam diýýär, men ýatjak sen diýýär. Gel diýende gelenak diýýär. Gel diýende gelenak. Haý, sen uka girip duruň myşlap ýatyrsyň diýýär. Agaň diýýär, gelip senden han tamasy bar diýýär. Bu-da ullakan zulum-da. Bu-da ullakan zulum. Her zadyň öz jaýy bar. Her zady özüňe basyp görmeli. Bilýäňmi? Erk adamlaň ýene-de bolsa şerigat ugurda suwa düşmekde zat ýok. Gyn däl, zenanyňky gaty gyn-ow. Şu zatlar derňemeklik gerek. Garaz, bar ahim öz hajatyň pikirini gözlemeli. Zenana ýallagylyň şahynda gaty bar ahim ýagny dogry durmaklyk gerek. Ýogsam Hudaý saklasyn bu günah kebire soňuňyz iman bolmasa gyn bolar bizje bolup gitse. Adamyň size narda bolsa, şerigat boýunça narda bolsa, aýtýan hak bolsa, Hudaý sizden razy bolmaz. Gardaşym çaga hem zenanaňky hem oglan hem ataňky hem zenanaňky öz araňyzda maslahat bilen bolar. Çaga nähili oňa muňa bermeli ahyr. Tüwelemeden bir de iki de bir teýýarlyk durly. Subhanallah 200 nefer bar. Salam aleýkum. Aleýkum salam. Sag Janyň sag. Hajy ahun näde gurgunmy? Ýaşym alyp halyň. Gurgunmy Allah kuwwat bersin. Salamat bol. Jan agam soraň bolsa aýda. Men fakat bir Allah kuwwat bereýin diýip geldim, bir halyň soraýyn, bir Hudaý kuwwat bersin diýeýin diýdim. Allah kuwwat bersin. He öyle zähmet çekýäňiz Taňry ýalkasyn. Allah kuwwat bersin. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Alhamdulillah. Kabul Hawa. Men näme bir agtygym bar iki däne gyzymdan bolanda bu Babahunyň elinde meniň agtygymy däne bula werkez şuny werkezmek şola şarigatda dogrymy biz awara biz nä Sesiň agam owadan gelmedi bir agtygyny görüp bilmeýän diýen zat düşündim. Öwürläp aýtjakmy? Bu gyzymdan bolan ne bileyim gyzymdan bolan agtygym da men werkezme gyz gitdi. Belan Babahuny werkezmeli dö bolýar. Dogrymy şu werkezmän ne? Aý şu wer Nämeden üçin şeýtýär? Gyzym owalam iýet berip şüjre bolup goýup närahat hem bolanda şüjre dünýäden ötüp gitdi bu. Elanem werme şikayetleşe kabul edip werkezmeli diýer. Wekil diýe näme diýeni öňe bile. Özem ahun. Baba. Ýo agam Ahun diýeli baba. Ýa adyny tutup durma, şerigat boýunça bir gyzawat etjek bolsaň-a ikisiniňkini eşitmelimiň, ýöne hiç bir delil burhan bolmany bir-birini kökelmeslik bir gaty günäkärçilik ýöne. Gaty günäkärçilik. Şony diýende biz Allah Taala aňsat etsin. Ha bu gaty günäkärçilik. Elbetde ikiniňki ikiniňki eşitmeli bolar, ýöne Her nätseň hem bar ahim şurdan onuň bir babasy diýen ýaly bilýän. Gaty bir günäkärçilik. Owa ýok biz owal elimizde bolan çaga ýany bizi werkezmän ölen enede meriz tutaklam ejesi de çagaň enesi. Bizi närahat biz hemmämiz närahat oglanlarymyz hem kiçjik bolýady elänem ulalypdyr näme üçin biz weribilmeýek diýip närahat bular. Başdaky ulakanam ahunlar zatlar aýdyp diýdir belkem alla gulak asarsyz. Şu wermek dogry dämi werkezmegi dogry dämi özi şu. Hiç irady ýok. O sen hakyňdyr sen näme babasy sen. Hiç irat ýok. Dogry. Aşa ulakana ahunlar aýtdyr belkem alla gulak asar. Hä bolýa bolýa eliň agyrmaz şu ahunlar ýok bolýa eliň agyrmaz ýalkaz. Hany Salam aleyküm. Salam aleyküm ve rahmetullah. Tamam. Janyň sagmy? Jan. Soragyň bolsa aýdaň. Salam aleýkum Ahunjan. Aleýkum salam. Sagmatyr. Gowy Hudaýa şükür. Kabul bolsun tagat bolsun. Salamat bol, doga kabul bolsun. Soragyň bolsa aýdaň musulman dogan. Ahunjan men bir nikalym bilen bir muşkile degdim. Tagryban bir 20 günden bäri nika gyýanym bir ýyl ýarym iki ýyla golaý bolýar. Hop. Äwwelden beter aramyz gowudy, ýöne şu iki hepdeden bäri aramyz degdi. Bir äleki bir gepleri bahana edýär elan men nikalym. Eý men juda boljak diýýär. Hop. Men näme etjegimi bilem ýok elan Ahunjan şony bir sorap göreýin diýdim senden. Ede seň indi gürrüňiň bir iki adamyň gürrüňi da. Her zatda bir emma barda bir näme diýip şeýtýä. O-da hop bir ynsan sen ýalak. O-da saňa söýüp söz beripdir, ýürek beripdir, nika gyýypdyrsyň, inçe kepleşip mähebbet edişipdirsiňiz. Gel, gel, gel indi şu bir ýyl ýarymdan soňram gelip şeý diýipdir, näme bar arada şo näme barlygyny tap-da şo. Nirede muşkil bar? Sende näme irat bar? Nämeden irat alýaň? Bahanasy men bir iki depe bir atasyna bir näçe däne bir gep diýdim. Onam diýmegim öýlerine kän bolmaýar. Ýeksere günde agşam o taýa bu taýa gidýär atasy. Onuň menem näme şondan çürin biraz atasyna şul gepler diýdim. Atasyna diýemmi elbetde özüne diýdim. Indi şona Bir hili narahat bolan bolýa men atama şu gepleri diýdiň diýip dänini. Agşam bolsa meselem günde agşam ejesi ýa atasy öýden dänini çykyp gidýäler öýde hem däni fark bir iki däne üç däne şu çagasynyň özi galýa. Gapyny daşyndan guplap gidýäler. Peýbendi jenapy är heleýliň hakynda Hudaýtagala Kuranda misakan galiza diýipdir. Gaýym bir daňgy diýipdir. Sen şuň bilen zenanaň göwni depdisiňmi? Bagyşla meni, menä başga zat ýüregimde ýokdy. Sen meni bagyşla diýip aýdaga, boljak zat ýok. Men kän diýip gördüm, bagyşla hem diýip gördüm, bir özüm üç-dört depe hem bir gidip gördüm, men hanybadaňdan hem mäzeret haýy edýän diýdim. Gardaşymy, ejemi dagy ýollap gördüm. Ýene hem däni ýene başga gepleri äliki bir gülküli gepleri orta getirýär Ahunjan. Şeýlemi? Elan Sen onda bir zat menden üregim. Sen onda bir zat et, eşidýäňmi? Zereriň her wagt öwrüp etseň peýda, sen abortion almaklykda istihara okydyňmy? Istihara näme bolýar Ahunjan? Sen meň direktimden gel, bolýamy? Başarsaň-da telegramdan gel. Ýazgylyja doga zat ibereýin. Sen şi bilen ýaşaýşyňy öňe sürmekligiň hakynda bir istihara oky. Onsoň inşallah taala haýyr bolsa ugrukar gider. Ýo şer-de bolsa heniz ýeňil sowjak ýalak bolýar. Ýeňil wagty sowlar. Sen şa ýagşy telegramdan gel başarsaň bolýamy? Telegramdan gelmäne şumaraň ýok Ahunjan mende. Se direktden gel inşallah. Postuň eteginde bar. Şu postuň içinde bir A postuň içinde bir şumaraň bar, şondan gelsem bolarmy? Şondan gel aga, bolýar. Şu Nose diýekde Iranselle häki bardyr. Telegram bardyr, bolýarmy şo? A bolmasa Telegramdan gelen ýa WhatsAppdan gelsem hem bolýar dämi? Bolar, bolar. A bolýar, men galmasa. Bolýar, sag bol. Bolýar, salam. Aly bolun gowmy? Bolýar. Salam aleykum. Aleyküm selam. Geldi usta. Elhamdülillah Hudaýa şükür. Elhamdülillah armanla kuwat. Barma salam. Jan işiň bolsa. Usta, ey işim küllen bir armanla kuwat berin diýdi. Bir ýa. Salamat bol. Gelin. Awa näçe wagt bäş live gözläp otyr. Bir bizde bir derhast berip göreli hiç bir wesl bolup görmekde bir şansy bizni Allah Tagala nesip etdi-de. Şansy diýme, Allaň fazlyndan diý. Yz, yzyny dogruladym-da, Allah Tagala hawa nesip etdi diýdim. Hiç zat şans diýmeli däl. Her näme kabul Şans gelse, boldy abi. Allanyň Allatanyň fazlyndan bilmeli, bilýäňmi? Hawa, tamam ussat, taňry ýalkasyn. Boldy, görüňe däli. Bolýar, saglyk bolsun. Jazakumullah, boldy, taňry ýalkasyn. Assalamu aleýkum. Aleýkum assalam. Soraglara baraýly. Hop geleňde miman bolup gelende pul berlen bolsa nesip etsin. Onda görüpden irat ýok. Hawa, musafir kak her wagt her zaman gutul wajyp da hetmin okymaly. Soraň galanyna düşünişmedim. Her kim oglan bolmaýan bolsa, direktden gelsin. Hazreti Zekeriýa aleyhisselamyň okaýan dogasy bar. Inşallah şu doga men ýazgyljy Kuranda bar. Manysy ibereýin, inşallah şony okyň. Allah ta ýol açar. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer öz elindedir. Özünden dileň, porhandan näme peýda bolar? Porhanyň astyndan barmaklyk, şoň aýtýany etikat etmeklik, o küle dinden çykmaklyk. Etikadyň bolmanda barsaň, 40 günläpmi namazyň kabul bolmaýar musulman dogan. Ol adamlaryň gapysyndan barmaly däl. Hawa, eger haýsy metjit iki bara akydasy harap bolsa, başga metjit ýokmy öňüňizde jemaat ediň. Öz aýal doganlaň bilen, eneleň bilen, oglanlaň bilen şopam jemaat ediň. Dua jadu kime berilipdir, kime berilmedi muny Muhti Merdaýyndan sora, men kem başym çykanak. Allahumma gfirden soraň, şu Rabbena dogaly bar, haýsyny okajaksyňyz okyberiň. Allahumma gfirlini okyp doga namaz tüketmeli diýen gürrüň ýok-da. Allahumma gfirden soraň, Rabbena atinany oky, Rabbena la tuzigh kulubanany oky, Rabbena gfir lanany oky. Okybermeli hiç irady ýok. Ha, iniň haram işläniň aýby ýok. Muşkil ýok o zatlaryň. Ýöne jan saglygyňa gawy bolmar ýöne. Üşür dekadyň hakynda sorapdyrsyň. Üşür dekadyň hakynda maňa daýrektimden peýam beriň. Şoň hakynda mahsus beren gürrüňim bar, şony ibereýin inşallah. Ata ogluny nahak betdoga edenden gorkup bermäň. Dogany kabul etýänden gorkuň. Ata betdoga etse etsin. Dogasy nahak bolsa gaýgy edip bermäň. Hudaýdan gorkmaly, Hudaýy bilmeli. Allah ta kabul etmeýär o dogany. O bu musulman dogan ne diýipdir Hudaý. Tebellidi betçi her ýylda tutmaýaň diýip, a tebellit çeşin tebellit diýip, olam mesihiliňkä musulman dogan. O aslen dogry däl ahyr. Bir sada başda diýýär, Esselamu aleýkum diýipdir, Tagsyr jan diýipdir. Hop, ölen hatym çykmak bolýarmy? Hawa, ölen adam hatym çykmaklyk bolýar. Her kim özi okyp, ýöne sogabyny özi bagyşlamaly. Hatm etdim diýip üýşüp doga etmeklik ýok ýöne. Her kim özi okysyn, ölülerine barasyn sogabyny bagyşlabersin. Beter gabat diýýär. Öli ýaly hantama diýýär bir zat. Hop. Boldy Şirlajan. Bir göreýin öňümden geçen inşallah çaşym. Erkek adamlara dakynma taýdan ýüzük 4 gerem o talyban şiş, ýani penç gerem däl. Şo mukdar ijaza bar. Galan gerden bentlerden o zady dogry däl. Gyzyl keset dese haram Dogry däl. Agay Jemşit sähne gardaşym sen men ona uran. Gelip bilen akýan. Hop. Diýen Resuljan bolaydy. Basir Abdul Basir. Hop. Sagat näçe boldy? Biraz wagt bar. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Salamat ýokmy? Ýagşy bar. Alhamdulillah. Jan musulman dogan soraň bolsa. Ahun ne diýen bir şey bimi ezbariden zat etdiň da. Hawa. Diýen ýok diýen ýanak boldy. O de. Gürrüňiň şoň üstüne suw diýdi. Bimeleň hakynda. Bimele we de bimahaý salamat bar. Şähri rustaýy, metjani, muşkili ýok. Bimahaý ejbary bar. Maşyn, matur. Ol edara adamlar, ejbary şolaňkydyr. Karger bolma. Ejbary bima kez çäräň ýok sen. Başarsaň da etme diýen bolana. Hom bir bimaýy ygtyýary bar. Bimaýy ygtyýaryny täze etdi, bimeý tämini ijtimaýy ejaza berdiler. Galan bimele taza ki men habarym bar ygtyýarylar bar da. Ol bimeý falan, omry falan, ola dogry däl musulman dogan. Hop. Görnüş ejbary mesela karment da bir mälle şoň aýlygyny kim ýa-da diýip. Şo-da ejbary da şo. Haýsy bir zat ejbary bolsa, iden döwlet agaň özi haýsy bir baram bir her kitapdan berse bar o muşkil ýok. Ha. O makul ýene bir sorag bardy. Şi namazdan soň doga şo dogry däl ýaly. Namazdan soň doga etmeli. Şu muwafygylyň delili näme, muhalyfylyň delili näme? Sen göze muň hakynda direktden gel agada. Telegramdan gel hasda. Sen göze sadaja aýtyp bereýin göze. Sadaja aýtyp bereýin. Olar iki nam ora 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 namazdan soň doga etmeli diýen gürrüň ýok. Her kim namazdan soň doga etmeli diýen bolsa bir ýalňyş gep. Gürrüň şu türkmen iliň arasyndaky edilip duran zatlar bar. Hanefi mezhep boýunça meň eden tahkygym, şony men Hendide-de gördüm, Raddül Muhtarda-da gördüm. Hanefi mezhep boýunça bäş wagt namaz iki porum. Ertir namaz bilen ikinden soňra sünnet ýok. Öýlän, agşam ýa sünnet bar. Ertir ikindi soňra sünnet ýok dämi? Ymam dolanýar yzyna salamdan soňra doga etmeýär. Dolanýar, Aýatul Kürsini okaýar, millet okaýar. Onsoň bar hem tesbihat sanýar, millet de sanýar. Eliň galdyryp bir üç doga etjek bolsa edamaly. Ejaza bar. Parz ýa wajyp ýa başga bir zat däl. Ondan soňram her kim öz tesbihaty Kuran okajak Kuran okaýar, nefil okajak nefil okaýar. Öz ygtyýary. Oňam, eger öýleden soňra, agşam ýatyndan soňra namaz sünnet bar, ymam salam berende yzyna dolanýar, islese halada, doga etýär. Soňram çaşýarlar, sünnetden soňram her kim öz Aýatul Kürsini özi okaýar, öz Kuranyny özi okaýar, öz dogasyny özi etýär. Şu Henefi mezhepde meň gören zadym, olar ýeke şundan başga bir zady buýurýarlar, buny istidlal-y şahsy etýärler Kurandan, ahadysdan. Bütin türkmençeleriň yhtylafy şundan çürim. Söze şo men bilen Muhsin Merdanyň arasynda gürrüň düşende, derrew dogrulaýas biz indiki gezek. Näme diýip? Şony Darlafta deň urýas, men o kitaby getirýän, bu-da meň kitaby getirýär, hemmesi Hanefi mezhebi kitaby dogrulap görýäs. Ýa meňki ýalňyşyk, ýa oňky. Emma şu türkmen ili bilen näme dogrulanmaýar? Şo bir istidlal-y şahsy, öz akyllaryna, oýlaryna görä Kurandan, hadysdan akyl ýörtýärler, pikir ýörtýärler ijtihatsyz, bilýäňmi? Şo muşkil tapýar, başga gürrüň ýok. Bu duga atýar-da, şu duga näme? Duga etmek näme? Namazdan soňra dogry däl diýip bolýarmy? Bize şu wagt ähli sünnet diýerler-de. Näme bize ähli sünnet diýerler? Çünki biz etýän arazamyz, tutýan hajymyz, etýän gitýän hajymyz, berýän sadakamyz, etýän dogamyz hemmesi sünnete görä bolansoň bize ähli sünnet diýerler. Şu sünnet tertipden çyksaň bu näme bolýar? Biz ähli bedgat bolýas bilýäňmi? Sen pygamberimiz diýipdir-da, Men amile amelen, Haýsy bir adam bir zat sogap diýip etse, leýse aleýhi emruna, biziň dessurymyz ýok, fehuwe reddun, merdut şo diýipdir, bilýäňmi? Biz onda biz dinimizde wagty şerigat bir zat buýrupdyr, eýne şu kitaba görä etmeli, musulman dogan. Dogaň näme aýby bar diýip, sen şu wagt hatmy Kuran okaýarsyň, hatmy Kuran okaýan hatm edipdir-dä biri, Hendiýe diýip bir kitabymyz bar biziň. Bäş jilt özde. Şu meň ýeňsämde dur şu wagt. Bäş jilt, şoň 318-nji sefesinde Kuran hatm edenden soňram üýşüp doga etmek dogry däl diýipdir. Näme diýip? Pygamber etmepdir diýýär. Şol pygamber hatmy Kurany okypdyr, sahaby-da hatmy Kurany okypdyr. Şu bir ybadat-da. Eýni şonuň etişi ýaly etmeli. Pygamber Hudaý salam diýýär, hatmy Kurandan soňram üýşüp doga etmepdir diýýär. Düşündirip bildim aýtýan zadym. Onda her näme pygamber jan etmän bolsa, biziň etmegimiz dogry däl da ony. Wede pygamber haýsy bir zady ybadat, din manada öwreden bolsa, eýni şoň etişi ýaly etmeli, şondan çykmak dogry däl musulman. Aha. O boldy, saňa ýakyn. Sag. Ybadat diýip, ybadat diýip, şo eýle kamana din näme? Penke din ne? Maşyn din ne? Mobaýl din ne? Bular din ne, dä bilýäňmi? Bu dünýewi hakynda pygamber näme diýipdir? Entum a'lamu bi umur dunýakum. Dünýe işini özüňiz gowy bilýäňiz diýipdir, bilýäňmi? Muň hakynda şerigatyň dessury ýok. Halal, haram saýgaryp-da, öwe gidibermeli, bilýäňizmi? Ýa hamana şerigat şu wagt hamana maňa teblig et diýipdir-de. Ho maňa teblig et diýipdir şerigat. Muny mobaýldan ýa falandan et diýmepdir, ýol goýmapdyr aga azat. Näme tebligat etseň ediberme şerigat boýunça bilýäňmi? Emma bir zady ki pygamber öz wagtynda bir zady bir tertip bilen edipdir, şony ta kyýamat çenli üýtgetmeli däl musulman dogan. Boldumy Boldy salamat bol ahun. Bolýa gözüňe döneýin. Bolýa Allah ýaraň. Başga pälwan barmy? Gap-garaňkyda duran bar ýanok ýene biri. Salam. Waleýkim salam. Salam atyrsyň. Sag bolmaly. Ganymat. Alhamdulillah gawy. Ussat. Jan musulman dogan işiň bolsa, soraň bolsa aýda. Mesela bir ýerde işläp ýörkäm bir gyzyl bir zat tapýan gulak halka ýüzük işime hulasa tala. Şony näme etmeli? Hawa, sen marahim muny Story'e gomşy de. Story goýaýyn bolýamy? Ejaza berseňiz. Näce maslahat? Owal jogap beren adam amadaja teýýarjak soňra story goýaýyn. Men tapanyma wagt geçdi elle dämi? Ondan bir diýdi, mesel eliňde eliňde sakga diýdi-de, elimde üç-dört aý sakgadym. Ondan soňra muny Oňa muňa-da aýtdyňmy? Oňa Hä? Aýtdyňmy? Oňa muňa-da aýtdyňmy? Men mesal Teheran şomal ýanak ýerde tapdym. Bir olakan şäherde. Hawa, ondan mesal muny ondan bir diýdi, Bir mesjide habar ber. berdiňmi oňa? Hawa, şo mesela şo Daş kuça töwerege şo habar mesjide berdiň. Hawa, şo mesjide şo kuça habar berdim. Tanyýarlama. Hawa-da, eger şu muddat geçen bolsa, muhtaç bolsaň-a özüň alyp bilýäň. Muhtaç bolmasaň-da şol adamyň haýryna sadaka ber garyplara. Eger geljekde şoň eýesi tapylsa, muhtaç bolup özüň alypdyryň ýa sadaka bolsaň, aý falany, men-ä özüm muhtaçdym aldym, ýa seň haýryňa sadaka berdim. Bolýar onda bally, bolýar diýse, onda barasym nähol bolýar? Oten muşkil ýok-da. Ýok bally, sadaka berseň özüňki bolsun, meň hakym ber diýse, şonda hakyny bermeli şonuň. Ýok şu wagtdan birnäçesi metjit birnäçesi metjide bermeli ýa metjide zat alyp bermeli näme edýärler haýyryna. Ýok. Garyplara zatlara sadaka ber aga. Metjitden beter garyplar muhtajrak. Garyplara sadaka ber. Ondan ýene-de bir sowalym bar. Men iki başga ýer başga ýerde işläp ýörün. Şu wagtdan biriniň bagally biriniň jaýyna baryp namaz okaýan. Biri diýýär şoňa diýýär sen şoň ýerinde nädip namaz okaýaň şo tarap razy bolmasyn diýýär. Beter sohlogy. Subhanallah. Sohlyk beter öwe gitdi gardaş. Oňa toba et diýýär sohlykdan. Bir siz ýatda bir orfi bolýar-da bilýäňmi? Sen şol meňe meňe miman bolup gelýäň. Amma Allahun ejaza bolsa öýünde namaz okaýjak diýmeklik manasy barmy şoň? Ýok, ýok. Şoňa toba et diýdi. Şo toba toba et diýdi. Beter soh bolupdyr gardaş. Da, boldy. Sag bol. Bolýar gardaşym, bolýar. Bol, bol, bol. Bol. Forum, forum. Hop. Başga näme sorag bar? Elif lam mim lam mimiň manyny sorapdyrlar. Şu Kuranda elif lam mim ha mim aýn sin kaf bar. Bulaň hakynda Kuranda gelen zatçy Allahu we rasuluhu a'lemu bi muradihi. Allah bilen pygamber bilýär manysyny nämedigini. Muny başga bilýän adam ýok musulmanda. Hop. Hawa, äpsürdegi tutanmasaň meň daýrektimden gel inşallah men seni rahnamaý edeýin inşallah bolýa. Daýrektden gel. Hawa, inşallah taala ýene bir 15 dagadan da bir sen tökederse gürrüň bolýa. Bir ýerde mutlu boldum diýip, bir tarapdan biri, bir tarapdan da biri. Ha. Hawa, ersi mirasda dogry paýlaman, oglan bolsa kine kudura tokymaklyk, oklamaklyk gaty günäkärçilik. Nämeden üçin sen deň paýlamaýaň? Razy et-de, beýle şeý diýip durmaly. Oglan bolsa kine kudura toklama. Oglanly boljak bolsaň, inşallah dogasyny men daýrekden inşallah inşallah bererin, bolýar. Defteri bime açmaklyk küllen merdut zat däl musulman dogan. Defteri bime ýeke bir ýaňky ejbary bimeler zatlar işleýär-ä. Şu hetde gonjaýşy bar. Hawa. Diýşiňde Mekge Medinäni görüp lekbeýk aýtýan bolsaň inşallah din diýanat taýdan ösjekligiňdir inşallah. Mufti Merdani sahabyň eger häkini tapjak bolsaň sadaja Farsi Mufti Merdani ýazsaň getirýändir. Öz äkili bardyr üstünde. Mufti Merdani sadece Farsi ýazanda getirer. Internetdäki Instagram özüne serç etene getirer. Ha, bir kors serwa barsa kors atýan bir zat diýipsiň, jo hakin ýeri gelmedi. Ha, to direktden soraň inşallah. Bimi hadamat dermani ejaze berdiler. Bir zady bir sorapdyň, öwürläp-öwürläp gulagyňa sorama-da. Ymam Azam rahmetullahi aleyh öňçe milletiň mezhebi nämiş diýip bilýär. Mezhep Gabbaz imam. Inşallah story goýarym bolýar. Story goýarym inşallah. Bu bärde ummat islamyň Öz täýin eden zatlary bular. Agaý Eýýuby Haşymy. Göreýli. Şeýläk. Ýa samadym. Hop, musulmanlygyny tam bilmeden de bolup bardy. 2 sagatda bolup bardy. Assalamu aleykum. Salam aleykum Ahunjan. Waleýkim salam. Salamat ýörsiň. Men ýaňda geldim, gawy gurgun bir soragym bardy. Ýaňda bir agzaldy şo öňräkde bir jelesäňde bir agzapdyň ýaňky hatym etmeli, zat etmeli, bir özüň etmeli, ders ýömi etmeli falan diýip özüň. Hawa. Indi. Şu aýatlarda hatym alyp berýärler. Soňra birentekleri gidip bir ahundan satyn alyp berýärler, ýa aklyk berýärler hamana, ýa derkul satyn alyp berýärler kim ony. Şol dogrumy şo? Dogrusy haram gardaşym. Haramy? Dogrusy haram. Dogrusy. He. Men şu wagt O sen maňa delil näme şo ahunjan? Kuran satmak da Kuran. Kuran satmak da Kuran pula satyp dur. Sen şu wagt maňa gelsen Amanallahu maňa hatym çykyp ber diýseň. Mende bolýar diýseň. Özüm okan, özüm çykar, çykdym, maňa çykdym boldy. Taňry ýalkasyn. Kurany bir dünýä satmaly bolupdyr Hudaý saklasyn. Oham sada işte näme? Sada birentekli aklyk berýär ýa bir mablak goýmaýar arada o näjire oham. We de aklyk bermeklik iliň arasynda şu wagt bir orf bolup aýlanok bilýäňmi? Millet türkmeniň orf bolupdyr. Om kitapda gelýär, ýagny El-Mejetul Ahkam diýip biziň bir kitabymyz bar. Şu döwleti Osmany wagtynda Hanefi mezhebi ulama şony gowy düzüpdirler. Şonda bir däne asyl bar, El-Ma'rufu kel-meşrut diýen. Iliň arasynda bir orf bolup aýlanandan soram, sen eý diläp alýan ýalak şony diýýär. Ondan türkmen arasynda orf bolup aýlanaly. Onşa eý şoda ber diýip alan ýalak parh etmeýär. Eger şuparym bolsam iş kamana göde, hamany men hatmy Kuran okypdym, men saňa okyp berdim da. O dogasyny etdim tamam boldy. Soňram bir wagt maňa elime bir zat berse bir bilýäňmi? Üçin ýalak bolsa, asyl Kuranyňky diýen gürrüň ýok. Men Hudaý üçin saňa kömekçi boldum. Sen-de Hudaý üçin maňa kömekçi bolduň. Ferezen diýende men bir zat edemok ki men. Men men hatym külen men şo Kuran okaýan, asyl saklamak. Külli ummaty Muhammediň hemmesini bagyşlaýan. Her günde 200 lira Kuran okaýan wagtym bolýar. Hemişe bagyşlaýan asyl saklamakdan mene dogry. Men mesalan şeýle aýtjak bolýan. Şoparym gardaşym. Boldy inşallah. Pul almasa näme? Haýyr sogap. Pul alman ýöne okyp berdi. Boldy sag bol Ahunjan. Bolýar bolýar musulman doganym bolýar. Iki dünýä aga sag bol. Ya Allah. Essalamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Gowmy ahun ýagşymy arasy? Alhamdulillah gowy. Sagmatymy? Ahun bir soalym bar şuny sor. Jan aýda. Ki e, bir indi biziň eşitmedimiz ulamalardan. Şu oglan diýe sene teklife ýetse diýe. Garawadym gatana keple. Şu oglan diýe sene teklife ýetse, o şu oglan bolsun çenli gyz bolsun. Ha. Şu namaz namaz okymasa etmese biziň şony urmana hakkymyz barmy ýokmy? Ene-ata bolup. Oglan sorag şuň üstünde oglan seni teklife ýetse, balyga bolsa diýdi-de. Osaň Hmm. şol oglan namaz okymasa urmana ijaza barmy ýa ýok? Owal öweze urmadan öňçä bir gürrüň bar. Şol Pygamber Hudaýa öz mübarek hadisi bar. Oglan uşagyňyzy 7 ýaşda namaz okyň diýipdir. Ýani 7 Tamam. ýaş boldy dälmi? 7 ýaşa bolandan soňra men 7 ýaşa girýär-de bilýäň. 7 ýaşapdyr. 7 ýaş bolandan soňra oglan uşagy namaza buýurmaly. Şu kiçikliginden hanam, janam syýasat, teşwik, tergip, höweslendirip o ýan bu ýan berip oglan uşagy kiçiklikden namaza öwretmeli. Osam ulalyberse, on ýaşandan namaz okymasa, Pygamberimiz özi wuruň oglanlar diýipdir. Ýöne wurmaklyk emmany gögerdip süýnderip bermek däl. Bir çalmalamaklyk bir syýahata ejaza bar. Hetmin oglan uşagy gorkuzmaklyk gerek. Pygamber Hudaý näme diýýär? Allatagala rahmet etsin ol bir atany ki oglan uşagyň terbiýesinden üçin diýýär, gamçyny gysdyryp goýupdyr diýýär. Şo gamçyň syýasaty kän iş bitirýär. Lukman Hekim näme diýipdir? Oglan uşagy çalmalamaklyk diýipdir. Eýni suw oty gögertişi ýalak, o-da şo suratynda gerekli zat diýipdir. Onsoň şo taýdan şony hetmin raýat etmeli, oglanlygyna öwretmeli, ulalanda etmese-de, ýaňky suratdan şerigat boýunça urmana ijaza bar. Oham şu zenana näme hukmy bar? Zenanaň hakynda näme? Zenana aýdarsyň, diýersiň. Diýim näme jogap berýärler indi men indi özüm şey metal urýan. Sen niye men gabryma girjek diýdi. Amsada biz meger är bolup mesel dadymyz ýokmy bir ygtyýarymyz bilahara şoň okymadyk namazyny bize men ýeke şoň adamsy zadymyz barmy ýokmy mesul bolýak bolmaýak jogap bermelimi ýa ýok. Zenanaň okymasa, Hulasa zenanaň küllen diýeniň etmese, awala nesihat bermeli. Haýsy bir zatda diýeniň etmese, nesihat özüňkä gulak asmaýarmy, nesihat berip bilýänidir. Gaw hanabadan gatnaşdyr, dostuňa aýt. Bu zenanam eltjek diý, eltmekäň arzy halyňy aýt. Gürrüň bersin, zat etsin. Bu bir gürrüň. Oňam özüne doga atdyr aýalyňa. Sen şu bolup berşiň ýalňyş diý. Ikilenjiden-de düşegiňi aýra salmaly diýeniňi etmese. Üçlenjiden-de çalmalamaklyga ejada bar. Çalmalap diýen emmany gögertmeklik däl, bir kakmalamaklyk-da. Bir köpçek ýalak ýumşagrak zat bilen hulasa kakmalamaklyga ejada bar. O bolmasa iki tarapdan adam salmaly, orta gürrüň salmaly, aga şu namaz okaýanak, binamaz meň öýüňkiniň bereketini alygly, şuňa aýdyp diýiň, bir zat ediň, bir zat ediň, bilýäňmi? Bu bilen bolmasa bu zatlar bereketini aýryşmaň, başardygyňdan şol oglan-uşak bar, ýetim, ýene bir zat galjak. Hulasa şu saga çenlim seň boýundan sowulýar-da, ondan soňra saňa günäkärçilik ýok. Hmm, dogry. Boldy ahun sag bol, saňa ýalkasyn, muvaffak bol. Bolýar, bolýar, Allah ýardam bolsun. Pälwan, sesim sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Hop, Usman doganlam boldy daýylan. Bir medende boldy, başda-da wezipeler bar. Allah seni kabul etsin. Mufti Merdan Isap bilen men bu gürrüň etdim. Elhamdülillah we minne bärik gelşi da. Şimdi sefer etdi o vakalara. İnşallah dogadyň sag aman gelsin. Allah taala bizi selamat bersin, kabuliyet bersin, kabul etsin. Allah taala bize galjak zatda da bilýän. Türkmen iliniň nejaty musulman doganyň her bir her bir ilin nejaty din, şerigat. Maňa saňa hak ýol henefi mezhepdir. Mezhebimize görä bolsak bar, wallahi ýerine dünýä ahyret abat bolar. Walaw enne ehlel kura amenu wettekaw diýýär Hudaý. Eger obaň, şäheriň adamlary gorksalar, o iman getirse, dogry iman, we tagwa ygtyýar etseler, günälerden el çekseler, bedgatlardan el çeksek, şerigatyň aýdanyna görä bolsak, Allah Tagala lefetahna aleyhim berekatin mines-semai wal ard. Asman ýerden berekedini inderjek diýipdir musulmanlar. Onuň üçin inşallah şerigata dolanalyň. Hejamyzy dogulaýlyň, sakgalymyzy dogulaýlyň, edep-ekramyzy dogulaýlyň, salamymyzy dogulaýlyň. Şerigat näme diýipdir, şoňa görä bolaýlyň, dünýä ahyryndan abat bolar inşallah. Allah kabul etsin, bagyşla welin köp adam nobada dur, ýazgylar zatlar hemmesi bolmaýar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.